Bizim tarih şahslarımız Nurnadır Zumanadır, Melik Ajdar Perwan, Aşgabat Magarif Neşriyatı 1999 yıl. Afterdan Bizim Türkmenlömü asıllı işin başını tutanıdı. Ağır gün başına düşönüdü. Odalı Huday deyip keramatlı evliya ziyarethanını tutunuyor. Musulman cemiyetine ulu hormatı eye bolan keramatlı evliya ziyarethanların birim Melik Perwan'dır. Duşok obotunun gün ortasına toprak nehibet çekip, Peygamber Hudaýynyň duasy bilen Melik Perwan gonanmaş bolup galypdyr. Elmidamada Bewliýanyň daşynyň mereketi egziren ok. Halk arasynda bir keramatly gonanmaşy barada ören köp rawaýatlar aýdyryp bilinýär. Menem şu toprakda ýönüwesem soň, Melik Perwan hakdaky rawaýatlardan, gurrunlardan gulagym ganyny. Şol eşiten rawaýatlarym bolsa, güýjümiň ýetdiğini bir ýere toplap, halka ýetirmek maksat edindim. Melik'in dünya ýynyşy, onuň ýaşlygy, musulman dinini kabul edişi barada meni owasynyň hormatly mollasy Hommat Berdinazar oglunyna Arap hatynlar kitap bar eken. Bir kitap oňa kakazyndan galypdyr. Melik'in ýaşlygy we musulmançylygy kabul edişi baradaky maglumatlary şu kitapdan aldym. Melik Perwanyň Ajdar lakabını alyşy, öýlenişi, dünýäden gaýdyşy barada gurrunlary halk arasynda ýaýran rawaýatlardan ýygnap aýratyn bölümlere böldüm. Melik Perwanyň ogly Muhammed barada gurruny duşokda ýaşap ötenken rawaýat gurrunlary bilýän Baý Muhammed Nurberdi ogluny aldym. Melik Perwan barada entek toplanmaly gurrunlar, rawaýatlar başga-da köp bolmagy mümkin. Elbetde olaram halka ýetirler. Ýöne häzirlikçe bildigimden beýan edeýin. Egerde kemtir gaýdan ýerlerim bolsa, bennesi bilen Hudaýyň öz geçirdin. Melik'in ýaşlygy hem-de İslam dinini kabul edişi. Medine şäherinden gün matarda kerwen 8 günlük ýol bolan uzaklykda Nepis adly şäher bar eken. Bu şäheriň we raýatyň padşahyny Harth padşah diýer ekenler. Harth padşah raýatyna bir tertip düzgün saklaýan edenini gaharjan adam bolupdyr. İslam dini ýa-ni berkirar bolup, teorik daşa ýarap başlanyny, ol köp ýerde öz taglimaty bilen uruşdy, dawa jenjelisi ýol açypdyr. Ýönem din üstünde gan nökülýän wagtlara az bolmaýar eken. Harth padşahdy, öz raýatyna hadel, başga ýerlere hem musulmançylygyň ýaýramagyna garşy bolup, Muhammed peýgamberiň ýaranlary bilen bir näçe gedek ýeli gylışly uruş edipdir. Bu uruşlaryň birinde Harth padşah uly ýeňiliş etdi bar bolup, iki uly ogly helak bolupdyr. Şo edek götügüşdi, Muhammed peýgamberiň goşunyny Ali serdarçylyk edipdir. Harth padşah ýeňilenden beter iki oglunyň ölmegine namyt edip, Alydan ganyny alarman bolupdyr. Ol bar umydyny üçünji ogly Melik'e baglaýar. Körp ogluny Alydan gan aralmak ýoluny tirilmäge başlaýar. Melik oglanlygynyň Hudaýyň iradasy bilen ören daýy bolupdyr. Harth padşah deminin geten ýerine uruş tälimininden bir zat bilýän adam bar bolsa, Melik'e terbiyet edip çagyrypdyr. Başardygyndan ony İslam dinini ýigrenç öğretmekçi bolupdyr. Wagtal öz ogluny ýanyna çagyryp, Alydan doganlaryň ganyny sen alyp bermerdiň diýip, ýaşy gaýdyp barýan Harth padşah gynharlap gaýtalapdyr. Melik gün-günden ötüp 18 ýaşyna baranyna daýy hem güýçli Perwan bolup ýetişýär. Harth padşahyň raýatyna Melik bilen güýçli ýanyşmaga milteden tapylmandyr. Goňşy padşahlyklarda da döwtalap bolan adam tapylmandyr. Harth padşahynyň serkerde başly Aliýini söwüş meýdanyna bir näçe gedek gören eken. Ol Melik'iň boýuny, güýjüni, paýgasyny syýnap, ýaşam boldy kakaz ölmäke arnalyp biler. Musulmanlaryň alysynam näçe tarip etserim, onuň öňünde durup bilmez diýen karara gelýär. Serdar Harth padşahynyň huduryna baryp, Melik'iň hemme tarapdan ýetjek derejelerine ýetenligini boşlap, aralmak purdudynyň gelenligini aýdýar. Ýaşy gaýdyp barýan Harth padşah, Alydan arym bir gün öň alsam diýip, içini gepledip ýörüşini, bu habary eşitip tarty ýerinden turýardy, garry Serdary. Sen häzir nökerleriň bilen türgenleşik geç. Men barjagym bilmesinler. Görünmän syňlajak diýer. Serdar ruha sorap, desine çykyp gidýär.
Soňky wagtda Hart paçşaň gulagyny ol paçşa da musulmançylygy kabul edipdir. Bu paçşa da uruşda islamy kabul edipdir diýen habarlar ýetip duran soň. Terkerden getiren habary Hart paçşaň süňüni eňledi. Inna ýeskerler türgünlejik gülen gyşanlarlar diýip, ol hiç kimi bildirmän garry serdar bilen meýaly synlamak durýar. Mehnet atly peýalwan ýigit dikirgi duran ýogyň agaçlar gürdü bilen bir ronuna bilen ýolup taşlaýar. Şo wagt ol kese boýlan agaçdan atyny bökdirip bilmän duran eskeriň ýanyna taklanýar. Böküp atyny nüşýärdi. Götünjekläp duran atyň çekliginiň aşagydan iki elini geçirýärdi. Üstündäki adam bilen agazyň aňyrsy oklap goýberýär. Hart paçşa bu wakany görüp, hoş wagt bolup minnetdarlyk bilen garry serdara nazaryna eýleýär. Serdar aýdan sözüniň aňyr ýan bilen tasdik bolanyny begenýär. Paçşaň sözsüz nazary serdar gop berilen ýaly diýär. Hart paçşa serdary "Meýlik häzir men ýanyma barsyn" diýip köşke tarap ýöre berýär. Güýjüni beýas gelip bilmän şar tarapa zahil ýelini bilen joglan ruýan meýligi garry serdardy ordan saklaýar. "Meýlik, sen häzir kakaň huzuruna barmalydyn" diýsine, ol kakanyň kabulhanasyna at goýýar. Hart paçşa tagtyna gelip gelmänke edip bir salam berip kapydan girýär. Paçşa meýligiň salamyny alyp ýanyndan ýer görkezip oturdy. Meýlik kakanyň ýüzüne seredip bir möhüm gurrun bardygyny aňsady. Bir sabrly gedip soramagy beýdepli kalaplap. Kakanyň öýe dillenýänçe garaşdy. Hart paçşa esluwa tezini çıkarman oturup içinden "Men häzir muňa nirä gitdim, gitmejek many ýok. Güýç kuwat tarapdan Hudaýymyňa joş biripdir. Ýöne arman başy ýaş bolýar. Nämesemke? Garaşmagy da pulýja ýok. Bütün daş töwre musulmançylygy kabul edip barýar diýip oýlanýardy. Meýlige seredip, "Oglum, bar arzumy seni peýalwan serkerde edip ýetişdirmekçidim. Ol arzumy da ýetdim. Henem kemzi ýetişdim. Indi musulmanlaryň arasyndan ölen agylaň ganyny almagy wagt ýetdi. Dünýäde ýek arzum Ali'nin kellesini şu ýördi. Ayağımın aşağını görmek diýenden meýlik tar ýerinden turup, "Haçan uraýyn" diýe. Paçşa meýlik ýerine oturdup, "Ogul diňle. Muhammed diýip olaň bir zadysy bar. Menden peýalwanlaryň beýaşdyny bir gurduda aljagyňam bilýän welin senen tek ýaş görýän idi. Şol Ali diýäniň nirde ýaşy? Şunu urassaňam men taýýar" diýip, güýjün nirä sarp etjegini bilmän duran meýlik agalaryň arnalmagy taýýardygyny kakadyna aýdýar. Hart paçşaň kellesine ýene ol pikir gelýär. Atyny ýaragyny berip eskerlerinden bir näçeden garry serdarly ýanyna goşdum. Şonun maslahatsyz iş edici bolmady diýip tapşyrdym. Garry serdary meýligi mençe gowurýan rahmetin. Oň eline ulullar diýip pikirini jemläp elini sarpýar. Daşyşykda häzir bolup duran ökör baş egip çaýa girýär. Hart paçşa serdar geldiňden badyna. "Paçşahym näme hyzmat" diýip gapyda serdaryň öýde häzir bolýar. Hart paçşa garry serdary ýüzlenip, "Sen ömrüň boýu ak ýürekden maňa hyzmat etdiň. Janyň orta ýerine ýerleňem az bolan näler. Onu bilýän. Bu gedek bolsaňa ömrümiň akbalyny söýdýär ýumuş tapşyrsak" diýdi. Garry serdar, "Aýdyň paçşahym. Ýumuşuňyz ömrüme diňem bolsa, men üçin uly bagtdyr" diýe. Hart paçşa bu gedek ýumuşy buýruk ähäňine däldi. Garry serdar da anam buýsanyş oýarmak maksady bilen mulaýym buýurmagy makul bildi. Tebäbi meýlik, her nenen güýçli peýalwanam bolsa, entek ýaşdy. Egerde bir gedek uruş togdy gutoraýdy, Hart paçşa üçin ahir zaman gopsakdy. Şeýle bolan soň ol duruşy ile gulagy öwürlip dik duran meýlik bilen garry serdary ýoşduran şeýlerdi. Eger makul bilseňiz, aladan aralmak pursady gelip ýetdi gasap edýän. Feýuşyň gamyny iyi bersek, näme ýyl bolar? Muny eşitmeýälik peýalwan, munça maslahat näme gerek? Meni şuur gitmelem bola taýyn ahir diýip gylmaşlyk etdi. Hart paçşa, "Oglum, sen peýalwanlygyň hemme belli. Ali bilen başa-baş uruşup ýeňjeňdi. Onu ýanyma diýir tutup getirjeňdi danýan. Ýöne uruşda hemme zady gözel gaýrat sözmeýär. Ondan uruş şaýyn tutup barýandan köpüdi Muhammediň zadysy bilen uruşmakdan geçen gaýtam bütün goşunlar musulman bolýarlar. Men şondan gorkýan. Şoň üçin sen her bir etjek işini serdar bilen maslahatlaş. Serdar sen halipaň. Maňa ömrüni bagşadan adam. Biziň maşgulamy külli paçşalyk üçin iň ähtibarly kişi. Şo sebäpli men bu agyr işiň ykbalyny oňa tapşyrýan.
Garry Serdar bynamy ödejekdigine kasem edýär. Hart padşa mälige ruhut berip, oňa ýol şaýyn tutýarmagy tapşyrýar. Soňra ol Serdarlyk ikisek galýar. Öz arasy öwretdeşlikdi. Mälige harby uğurdan berilen tälimleriň ýerine düşendigini ýaňytyp, entäk dünýä derejesinde harby tälim alyp ýetişmändigini aýdýar. Soňra ol Garry Serdaryň egine ýerine goýup, sen düşün. Onu aralmaga ýan bermek hyzy barym bolsa, gözüne gan almaga gidýäniň zalimligi ýok. Men hus şonuň üçin mälige sana tapşyrýan. Musulmanyň Muhammediniň habardar bolun. Başarsaň onu şoň bilen duşurma. Ýene gaýtalap aýdýan. Men ganlarym alydyr. Seni şondan aralmaga kömek etmelisin diýip, ýene de bir gezek janyndan tazdyryp tapşyrýardy. Oturun ýerinden elini sarpýar. Dessine gapyda bir nöker ýadyr bolýar. Padşahyň häziriň özünde hadynasylar hemme hatapsyly gelsinler diýär. Talim geçmäkde olar kabulhanada baş eýip diýdi çökýärler. Hart padşa olar bir lay gözlerini geçirip buyruk berýär. Serdaryň ýol şaýyn tutun. Hadynadan näme diýse beriň. Müň atlynyň hemme ýol harazady batym taýyn boldun. Olar leppe diýip köşkden çykyp gitdiler. Şondan 2 gün geçenden soň Nepis şäheriniň galasynyň uly dergözünden mälik pelwan bilen Garry Serdaryň kimsiz ýaraglanan müň atlysy Aliýanyň kellesini getirmek üçin çykyp urýar. Hart padşa galaň diýwaryň üstüne durup uly tama bilen olary uradyp köşküne dolanýar. Garry Serdar goşun urandan soň hiç kime görünmän gitmek maksat edinip gizlinden ýol gözleýär. Ol goşuny 5 bölege bölüp, bir-birinden kän ara asman ýol urup durýar. Şeýle de ýol ura adam gara anyşsan azar bermän. Atlaryny hem öz maýdalyna sürüp, otuny suwuny wagtyny berip, gaty bir ýadatman, Medine şäherine golylap barmagy tapşyrýar. Şeýle ýagdaýda ýol ýürep gelenden soň, Medine şäherine bir mendil ýol galanyny bir buky ýerde goş ýazdyrmagy Garry Serdar mälik pelwana maslahat berýär. Mälik pelwan Garry Serdary sen näme bir giden at ýara goşundan gizlep saklajak bolýarmy? Men ýeki ölmem gelip ganym almagy taýyn mahketi. Kakamyň munça goşunyny alyp gaýdybam gizlenip ýatsam nişik gor Serdar? Garry Serdar, mälik. Kakaň saňa ýurt basyp alýany ok. Alydan ganym alyp ýerdi. 6-7 tane atlyny alyp özüm habar tutmagy diýen. Häzir alyn ýüredi. Aslay Medine'de barmyada başga ýere gidipmi? Biz şäheriň töweregindäki sopan soluklardan, şähere girip çykýanlardan ufurluk bilen sonra biýdäli, anyklary. Nämetsek şonuň soň edibermeli bor. Şu wagt barymyz şähere dökülsek, alam ýok bolsa, neneňnizi kala düşer. Kakaňa müň adamyň kellesini eltip berelmi bilen razy bolmaz. Soňundan iş bitirip bilmedik adamlar bolar diýär. Mälik pelwan pikirlenip görse dogrudanam halipaň aýdýan göwnüse eken. Mälik oňa sen hasan geljek diýär. Serdar oňa bir gece bir ýerde ýatyp ertirden bilen men 5 adamy ýanyma alyp giderin. Şäheriň daşyndan uç tapsama şo ýerden gaýdaryn. Bolmada şähere girip derur ýagdaýy anyklap ertir giýişde gelerini sen habardar ederin diýär. Diýişýär. Ertir daňdan henüz gün dogmaka Serdar 5 atly bilen Medine şäherine tarap atlanýar. Bular gün guşluk golýança ýörep, bir otluk meýdanyny 2 tane oglanyň goýunmak birini görýärler. Garry Serdar bu oglanjyklary goýunmak ýagnymy diýen oglanlar salam berip hiç satdan bir habar, hawa diýip geňirgenişip diýerler. Olaryň gapdalaryny geçip ejek olanlaryna Garry Serdaryň süňňe bir zat sanýaly. Siz kimiň ogly? Mallaňyz kiminki diýip soraýar. Oglanyň ýekawragy gypanyşly jogap gaýtarýar. Biz Aliýanyň ogly diýenden Serdar sakka atyň başyny çekip, ikiňe demmi diýär. Ýanky sorun hawa, mena Hasan, beýim Hüseýin, men jigim diýip jogap berýär. Garry Serdar daş töwerine gözaýlasa, golay goltumda adam ýok. Ýanyna akylan 2 tanyna her ýeňiz birini araň diýip, niredesin mälik pelwany goýup gaýdan ýerimiz diýip at goýýar. Gün orta bolan wagty. Garawullaryň adamlar 6 tane atlynyň ýüzüň salyp gelýänini görýärler. Bu habar mälik pelwana baryp ýetenden, mälik göz ýanyndan Serdar näme baskagarlyk kabile at saptyrıp gelir ýalyp çadyrdan da çykýar. Bir salamdan aly tudan bolup ýetip gelen Garry Serdar atdan düşüp, "Any getirin berek oglanlar" diýip, keýip kök wagty goş mäliň ýanyna barýar. Mälik pelwan geňirgenip Garry "Bu getirin çagyran kim?" diýär.
Orada göğün hoşallı. Bular musulmanlaryň alasynyň ogullary. Hut peýgamberiň hem gyzynyň urun agtykları. Ene doganyň ýerine Aliň iki ogly diýip jogap berýär. Garaşylmadyk ahwalata geňirgen duran meýalik peýalwana Serdar täzin güldürni. Ýadyr atlanyp nirdesin nepis şäher diýip ýöräli. Ogullaryň direkläp biziň ýerimiziň Aliň öýüdi kogor. Bir öýdümde gerek ýerde gan oljak Aliňiň kellesini alar sürün. Iki doganyň ýerine 3 kelle edip kakan huduryny elteriz. Kakan ýüregi ýerine geler. Munun artık mas işem kakan diye tavşırmadı. Sen başka ýyl uruş edesin gelse wagt tapylar. Bir gerek tavşyrygy ýerine getirelim. Alatarmy hally duran meýalik peýalwan. Kakanyň her bir işi Serdardan maslahat etmegin. Maňa diňe doganlaň ganyny almaň gerek diýip gaýtalap tavşyryny ýadyna düşýär. Doguldanam iki ogly ele düşdi. Ondan mara diýilýän alyp bolýan bolsa ýokman şagalaryň ýerinden çykar. Serdaryň aýdyşy ýaly. Ýerinden baran ýerine de onuň bilen belläsini edip bilýän ahyr diýip içinden pikir öwürip meýalik peýalwan goşuna ýola düşmegi tapşyrýar. Hasan öle Hüseýiniň hersini bir düýä tirkep orjada oňan adamlar nirdesin nepis şäher diýip howlukmys ýorrywany bolýarlar. Bir Fatma da şogun gapydaky onun meş goýuny Hasan bilen Hüseýine nan suwuny berip, "Agşama seni bakyp geliň" diýip meýdana gurulupdy. Çağıran gelmeli wagty bolup dugulyn. Olar entegem gara beren okdy. Gün giyjikdigiçe bir Fatmanyň ýenjeri gasyp başlaýar. Oyunu da güýmenip günni giyjikdirýändirler diýip ol özüni teselli berjek bolýarym göre. Oň howturasy barha güýjýär. Gün ýaşansoň şagalaryň ýerine adam ýeberýär. Goýunlaryň bakylýan ýeri belli bolan soň, ýeberilen adamlar ogluny tapman öz başyna otlap ýören goýunlary sürüp getirýärler. Bibi Fatma her näse Hudaýa sygynyp giň gürümlik etsek bolsa-da, her aratarmak pikirler kellesine gelip başlaýar. Peýgamberiň agtygy, Aliň ogly diýip bütün şäher adamda syýlap, hormat goýanym bolsa. Düşmanyň ýeterlikdigini bilýän üçin ol dessine Aliň ýerine adam ýeberýär. Ali öýe gelse, bir Fatma yarım ýaş bolup otur. Ali dessine atyna atlanyp ýanyna 3-4 adam söýlen, oglanlaryň bolaýjak ýerlerini barlamagy diýip. Baş töwerek at udurup boldy. Bir ýagda ýönlüge däler diýip oýlanan Ali. Ýöňlerinden çykanlardan her näse soragy gidýärdi, gördüm bildim ýokdy. Ahir bir adamyň onun meş goýunyň günertanyny we şopony otlap ýörenlerini gördüm diýen habaryny soň Ali behpine ýyl bolýar. Inni giýjelikde nireden kimden habar tutjak? Hani öýde barıp görün, belki hem oýuny güýmenip mallaryny ýitirip, gözläp de gelip giýjak alyp öýe baran bolmasynlar diýip öýüni gurýar. Aýagy üşen ýarda ogdurlap öýe girip bilmän Aliňiň gelerine garaşyp taşarda gelip ýören bir Fatma, oň boş gelenini görüp owatly köýnek giýýär. Ali ýagdaýy peýgambere duýduryn diýip urýar. Muhammed peýgamberem ýasyna namazyn duranlaryny Aliňiň ýokdugyny bilip onu soranyny Hasan Lögüsüň tapylan ok. Şolaň gözlegini gidipdir diýipdirler. Muhammed peýgamber namazdan soň belli bir habar bolýança hiç kim dagamasyn diýip ala garaşypdyr. Ali gelip peýgambere ýagdaý boluşy al görüň berýär. Peýgamberem günne gidip gelip duran şagyry ýetäýmeli bolarmy? Bir işin ýerine ulur ahwalat ýatan olaýmasyn diýip içinden pikir öwürip oýasym oturka. Daşardan ýüdüň tarap gelýän atyň ayak sereşdirýär. Daşarda duran adamlar ylgaşyp gelip üstü adamsy zerýe garagan bolup duran bir atyň gapyda daýanyny habar berýärler. Onyan şada bir atyň Zeyd intahyran kydygyny aýdýar. Daşykyp görseler, daljyp gelen at dermurip dur. Peýgamber ähtibarly adamlaryň beýaşdyny dessine atlanyň diýip şol atyň ýerine düşmek buyurýar. O janawryň kömege mätäş bolup gelenini hemmeler dessine duýup atlanýarlar. Gana boýun at kişiňäp ba adamlaryň öňüne düşüp gelen uğruna ýüzüň talýar. Giýjäň içinde şäheriň çetine gonamçylykdan esli geçip ol gana ulaşyp ýatan eýesi Zeýdiň üstüne eltdi. Zeýd zordan pişirdap öz atlylary bilen töwereg gödüşi gelip ýörke. Hasan bilen Hüseýini düýä tirkap alyp barýan meýalik peýalwanyň goşunyna duşanyny aýdy. Soňra olar halat etmek üçin uruşyp agyr ýaraly bolanlygyny, atynyň ony uruş meýdanynyň alyp çykanlygyny, bir ýere gelenine bolsa atyň üstüne oturmaga da yaramanyny ordan düşündirýär. Peýgamberiň agtyklaryny duşmanlaryň elinden halat edip bilmänligi üçin ötünüş sorap, ol gitdiçe ysgynlaşýar. Baran adamlar Zeýdiň kellesini galdyryp oňa bir kere suw çyrýarlar.
Özüni biraz rastlan deyittin, goşunyň nire barýanlygyny, olaň sanynyň takmyran näçe ýakdygyny soraýarlar. Deyit, goşunyň sany 1000 badyr. Özüm harf paşanyň ogly, Mälik Pelwan baştony gedýärip, bir togruny ýady amaladyny tapşyrýar. Deydi, sigirdem agaçdan tabut ýasap aty ýükleýärlerdi. Göni peýgamberiň ýanyna alyp gaýdýarlar. Gelibim onuň aýdyn zatlaryny sözmesiz beýan edýärler. Peýgambere Zeýdiň iň soňky deminni Hasan Lögüsüýniň azad edip bilmänligi üçin öwran ötünüş sorap, zan berenini aýdýarlar. Muhammed peýgamber Zeýd intahiri ertiriden hormat bilen zaýlamagy tapşyryp, Hasan Lögüsüýniň halas etmegiň maslahatyna başlaýar. Muhammed peýgamber kimden näme maslahat bar diýe. Oňa ilkirin alyp etlenýär. Egerde 1000 atly bolup gelip, uruş etmän men ogullarym alyp giden bolsalar, olaň hökman menne ary bolmaly. Ruhsat bolsa häzir atlanjak. O näme üçin häzir? Ali gaýna tana çekinjeklik bilen öýe barybam bagyrp oturan Fatmanyň ýanyna erteleşen oturan häzir uranyň gowy diýe. Muhammed peýgamber bir iş howrup edilýän işdel. Häzir barıp Fatmany köşüşdirýärdi. Ýanyna durun goşun başlaryna ertel gün dowmaka kowa taýýar bolmagy tapşyrdy. Soňra ol Alinam ýerine düşürip gyýdy bir Fatmanyň ýanyna urady. Odalam ýüregi ýarylyp barýan bir Fatma kakasyny görüp aglap onuň kukuryny başyna goýýar. Bir Hudaýyň urdugymy kaka. Muhammed peýgamber gyýdynyň perişan halyny dözmän şeýledi. Bu Hudaýyň işidir. Edip bola ertel gün dowmaka özüm olaň gözlegini ötşek. Hudaý bizlik bolsa şagalan gitjek geri ýok. Bir Fatma kakasynyň agzyndan bir sözler eşitip Hudaýa sygynyp her näme bolsa köşeşýär. Mahabar bütün Medine'nin içine yıllarım sartlığını yayraya. Bir Fatma uzak gece Hudaýa çağırıp dik oturuyor. Dan gülen cemlerin koşunu Muhammed Peygamber'in öýüdi yol başyr gelip, Hudaýa çağırıp kowa uruyalar. Mälik Pelwan göýekdäki dilegi ýerde gowşan adam. Ol keýpi kök bolup, goşunyň ortasyna Hasany bir düýe, Hüseyni bir düýe tirkep, nirdetin nepi şäher dip ýöre berýär. Şo barmana buryň öňünden 200 atlydan gowrak goşun çykyp, habarlaşyň diýe. Mälik Pelwan olary Ali'nin oğullarını yetir edip alıp barýanyny ýa-da olar sanlaryň azyny garamazdan buluň üstüne topulyp söwüşe başlaýarlar. Mäligiň goşun telim wagt ber uruş aladasy bilen başyna gaý bolup, innem 2 tane oğlanyjy alyp barışlaryna da oňul düşünmän. Uruşda ýerinde gaýdar sen pikirdedi. Olaryň ruhy belentdi. Şoň üçin olar Zeýd intahyryň goşunyny bir salamyň içine gyrgyna berip, barsyny gylyçlaryny geçirdiler. Ýokarda belleşimiz ýaly. Zeýdem agyr yaralanyp gypat bolýar. Garry serdar Mälik Pelwana bir tütänden duşan goşun. Bular hiç satdan habarsızdyr. Ali biziň ýerymizden ertir ýeter. Aryň onsoň hasam ýerine salarsyň diýip tekrarlady. Uli ýoluň satyrgyny Hasan gelteren taýýar bolup durulyp, uruş üçin ýöldürni ören amatly taplan ýerine goşun taklap, garawullar goýuşturup, ala garaşmaga başlaýarlar. Ola peýgamberiň öýüdiniň geljeginiň bir habardylar. Muhammed peýgamberdir Ali öýül goşuny bilen olaň ýerinden haýdap kopup gelýärler. İki tarapyň habar bermek üçin goýulan adamlary goşunlaryň bir-birine golylaşyny baştonlaryna habar berýärler. Garry serdar goşuny öz güýüne jaýlap jeňe taýýarlapdy. Mälik Pelwanam alydan arylmak purtadynyň gelenini begenip goşunyň öňüne çykyp, agyny topuljak ýolbar fiýal bolup, mähnet atyň üstüne eli gürdüli 2 waka gedip edýärdi. Bütün goşun Mälik Pelwanyň güýjüne, kuwatyna buýsanyp, garşydaşlarynyň kimlerdigine diken bir tapawut goýan okdy. Olar olja barada göwün ýürdüp, kimi näçe etjegini aladadyny. Kopup gelýän goşunam öňünde duran goşuna goly gelip çakmyşga taýyn bolup durdy. Iki oğlunun yumruk ýarlygyny seretmän, düýätir kelip alınıp gaýdanyny, Zeýd intahyryň goşunynyň olary halas etjek bolup gyrlanyny Ali Şir Hudaýyň gahar geçsek derejene ýetipdi. Ýerine duran goşunyň Ali Şir Hudaý bilen söwüşe girip, ýeňilip çykany soňky wagtda ýadan şonokdy. Mesapara ýetir düşen şagylar Ali'niň öýe oğullary, Peýgamber Hudaýyň agtyklary Hasan bilen Hüseyni halas etmek üçin olaň ýaýlasy öýe şirin janlaryny bermäge taýýardylar. Attanam düşmän, gün uruşa taýýar bolup, buýrugy garaşýardylar. 2 günkü kowy olaň ýadyna düşenokdy. Ondan sa orta atan sürüp, Mälik Pelwan çykýardy. Haýsyň aly bolsaň orta çyk. Men diňe şoň kellerini almak üçin geldim.
Men gaanlarym alıdır diýip gaýgyranna edil gök gümmürden ýaly bolup meýligin sedi bütün goşunyň ennamyny jimşilletdi. Alişir Huda adyny götürüp ýören alady. Meýlik peýlwanyň äskermezligi ýokuş degip gahadyny getirýär. Kimmi şo aly bolsaň gel orta diýip beýleklerden tapawut goýmany gaýgyrmagy. Alygyrsyn işläp düldülni sürüp orta çykýar. İki tarafyň nazarlary ortadaky peýlwanlara dikilýär. Meýligin goşundaky adamlar aly bilen uruşmakdan geçen, gaýtam onuň adyny eşitip aman dilap zordan sypýarlar. Bir meýlik diýilýän Aliýanyň gudratyny eşitmedik diýseler, Aliýanyň goşundaky adamlar meýligin gürdüsiniň güýjüniň ýaňa adam adel, ýogyn agaçlar sympytrak bolup gidýär. Meýlik peýlwanyň göwresini görüp, nädip muň garşyna gorkman çykyp bilýär diýip pikir edýärler. Onuň sady iki gerçegiň gılıç mıdır gördüğü ağlatmanına çakışıp, yıldırım çakan ýalyp o sabrat başlıyor. Muhammed Peygamber meýlik peýlwanyň ortaga çykyp, Aliýny tögese çagyryp duruşyna tin edip, öýdýänen pikiri görýär. Allah janlarym, bu ýaş oglan. Beýle nazar kerde daýy ýigide ömrüni görenlerlerin. Soň näme oturur kategorýasyň? İl Aliýanyň adyny eşitip süňe gowşady. Oň üstüne awyn turan peýlwanyň asyl azaryna däl barga gyzyglanýar. Peygamberiň pikir edişinden beter, meýlik peýlwanyň oglanlygyndan sen agalaryň öldüren alydyr. Ganyň alydan almalysyň diýip şu neçeni ýüregi çiýşirilip ýetjek derejene ýetirlen soň. Üstüne de gaýtjak golunny, kakadyň beren tawşyrklary, eden sargytlary ýaş peýlwan barga odukturýardy. Meýlik peýlwan gitdigçe mögüzüp, asyl Aliýanyň aman zamanyny bermän barýardy. Onuň Alişir Hudanyň özi Allah Taala alş edýär. Ey gudraty güýçli Taňrym, maňa şeýir Huda diýip at takyp, adymy ýyla doldurup, innen meni näwene goýdun. Bir ýaş oglanyň öňünde emelsiz adama döndüm diýenden, Cebrail perişteň diýdi Muhammed Peýgamberiň gulagyna eşitilýär. Ey Muhammed, algapa bolmasyn. Hudaýyň şeýirligine ol ömür ötýän çagalar. Hudaýym hiç wagt şeýirini ýatdan çıkaranok. Ýöne bu oglany Alişir Huda kär edip bilmeliler. Beýik Taňrynyň buýrugy şeýle. Sen bir tögüş takla da meýlik peýlwana musulman bolmagyny aýtdy. Ne diýip etdi düşünür. Muhammed Peýgamber dessin atyny sürüp, iki peýlwanyň goluna gelip, Hudaýyň hatyrasyna saklanyň diýenine, Alişir Huda galdyran elini saklap seretse, arada Muhammed Peýgamber dur. Muny görüp sakka durýar. Meýlik peýlwanyň bir ýagdaýy bir hil bolup badyny saklaýar. Bulan saklanyp ikisiniň eminsini özüne dikenini görüp, iki tarapda goşuna meşter ýaradip, Muhammed Peýgamber meýlik peýlwany ýüzlenip şeýledi. Sen bir Hudaýyň nazary singen ýigit. Bir direk gere özüň emse göçme, adamlaryň muruşmasyn. Soňra iki tarapdan sap tutup duran goşuny görkezip, ganyny çaknaşyga terapkar bolma. Hak ýoluna düş. Aslamy kabul et. İki dünýäňam awat bolur diýewirin. Meýlik peýlwanyň bu sözleri ýüregine ornan ýaly bolýar. Birdenem kakadynyň Muhammediň zadatyna düşäýmeginiň sargylyny ýadyna düşüp, "Siz kim bolursyňyz?" diýip soraýar. Maňa Muhammed Peýgamber diýerler. Bütün halk hak ýoluna çagyrýan. Ana şu duran adamlaryň hemmeti musulmançylygy kabul edip, biz bilen bir dogan ýaly bolup, birek kömek edip, gitdigçe de asnaşyp barýarlar. Senem hak ýoluna düş, kelemäň ur diýär. Görün, meýlik peýlwan içinden uruş bolmalydan her wagtam hakymalaryň. Aýraljak adam manha garşymda dur, gitjek ýeri ýok. Ähli halk bu sözüne inanyp musulman bolýan bolsa, doğrudan bulan İslamyň näme gudraty barka synlap görün. Eger göwnüme jaý bolmasa, bulan gitjek ýeri ýok. Men özümiň gurnap getiren ýerim, güýjümiň bulankydan artyk bolmada kemdärli pikirini jemläp. Sen Hudaýyň peýgamber bolýan bolsaň, alyp barýan ýoluňam hak ýoly bolsa, şu duran ýerinden üýtgemedi, maňa göz görkez. Ondan sen ýoluňa ananjak diýär. Muhammed Peýgamber, sen gözüň näme görse, göwnüňe jaý boljak, aýt göreldi. Meýlik peýlwany atyň üstünden daş töweregini gözüne aýlap, "Be näme diýsemkä?" diýip oýlanyp durka, birden nazary üç ýolaň çatygyna düýçek oturan ýaly ak daş taklanyp, anha şu daş iki ýarylyp içinden lagly jogahyrdan tutuşdygyny bedenen bir guş çyksyn. Şolam şu adamlaryň öňüne kelemesini görsin. Eger şu diýeni şertim ýerine ýetse, hiç şeýle uruşdy tutuş goşunyň bilen musulmançylygy kabul etjek. Bolmady Aliýanyň kelletine kitjek diýär. Muhammed Peýgamberem bir söz bereşdip, meýlik peýlwan,
Beýle zatlar eder ýaly men zady goýdy elleýänne. Cebrail perişteň tede gulagyny eşdilýär. Muhammed, sen darykma? Allah Taalaň öýde bu zatlary şöýrik getirip gurnuýar. Bir daş näçe müň ýyl bäri purtada garaşyp ýatyr. Sen atdan düşde goýlyna bardy dua et. Galan Hudaýyň işi diýär. Ähli adamlarym, Muhammed peýgamberiň bolup duruşyny daşyndan tyrynlap, peýgamber hut asmandan bir zat diňleýär diýip oýlanýar. Peýgamber onu ýança daşyň alkymyna baryp, çök düşüp dua gap başlady. O Kur'an dua tamam bolanyny, peýgamberiň ähli goşuny Hudaýy çagyryp ellerini ýüdün tyrýarlar. Şu ýerde görülip eşdilmedik gudrat ýüze çykýar. Anha daş uturluk bilen hemme goşunyň gözüniň alnyny iki ýarlyp, içinden bir guş çykýar. Ömrüni paşa köşkünde de bir guş görünýär. Hut mälik peýlwanyň diýişinden beter, lagly jogahyrdan bedelip, gün şöýletine logurdap, kanatlaryny gakyp, adam diline la ilaha illallah, Muhammed Resulullah diýenni, iki tarapyň goşunyň durun ýerinden ellerini ýakyaragyny taşlap çök düşüp, yarım ýaş bolup durýarlar. Mälik peýlwan bu gudraty görüp, men günämi geç, men ýalňyş işeden ekenim. Agramyň ganyny aljak diýip, ýene-de müňlerçe hak gan nökşe ekenim. Seniň ýoluň hakdygyna men çyn ýüregim bilen anlanym. Ähli goşunyň bolup dursam anha görüň. Bu gudratdan soň aslamy ýöne kabul etjekler. Musulmançylygyň näme şerti bolsa aýdyň. Şu demde hemmemiz kabul ederiz. Bir dinin hatyrasyna başym goýmaga taýinlip, ähli goşuny bilen musulmançylygy kabul edýär. Muhammed peýgamber bilen Hazreti Ali şeýir Hudada näme maksat türe gelendigini düşünürip, mälik peýlwany ýagdaý ma'lum edýärler. Mälik Hasan ile Hüseyni getiriň diýip buyruk berýärdi. Olar boşadyp babasy ile kakadynyň eline öz goşuryp şeýledi. Inde mundan beýlek. Eden günälim üçin Hasan ile Hüseyniň hersini bir ýerime mindirip piýadalap Medine şäherine eltirin. Gary herdara da ähli goşuny bilen tä gelýänse garaşmagyny tapşyryp, olaryndan hersini bir ýerine mindirip alyp gidýär. Bütün goşun bu waka hayran galýar. Täze musulmanlygy kabul edenler beýle bir hak ýol bolar ekenini işleler. Muhammed peýgamberiň öz goşuny, peýgamberimizin Hudaý Taalanyň ýanyna hatyrasynyň şeýle berentdigini işleler. İki tarapam aslamyň güýjüniň hak ýoluny şägiriň ýokdugyny gözleri bilen görüp hayran galýarlar. Mälik peýlwan Hasan ile Hüseyni şo gelişine ýeginden düşürmän, hatda uğrundan nanyny suwuny berip Muhammed peýgamber Alşir Huda bilen bir Fatmaň ýanyna gaýdy. Şu wakan öňünden şähere boşluk berip halky ýetirýärler. Şäheriň ähli adamlary bir Fatma, Abu Bekir, Ömer, Osman, ähli sahabalar bilen olaň öňünden çykýarlar. Mälik peýlwan bir eden hatasy. Ýani Hasan ile Hüseyni çekdiren horluklaryny bagyşlamaklaryny sorap, oglunlary eginden düşürmän durýar. Bir Fatma bolsa, bu zatlaryň hemmesiniň Hudaý tarapyndan aýdyp, şunun ýaly Hudaý nazary singen ýigidiň uruşda hut öz ynamy bilen musulman bolmagyny oglunma sebäp boldy. Muňa gaýtan begen ýasy. Bu mälik peýlwanyň ruhuny hafsa göterýär. Muhammed peýgamber hemme ýakyn adamlar bilen mälik peýlwanyň ýanyna alyp mesçide baryp, aslam üçin, hak ýol üçin uly iş edildi diýip adamlar gutlaýar. Mälik peýlwanyň musulman dinini kabul etmek üçin çatyrykdy. Söwüş meýdanyna duran mähnet daşyň Hudaý tarapyndan müňlerçe ýyllap garaşanlygyny, o barada bolsa hut, şo wakan gidip duran wagty bir baryň Cebrail perişte habar ýetirenligini Muhammed peýgamber habar berýär. Şondan soň oturan adamlaryň hemmesiniň nazary mälik peýlwany dikirip, Hudaýyň ýanyna bir ýaş peýlwanyň hatyrasy gör nähil berendekenip mälige hormat goýarlar. Mälik peýlwanyň bu gurruny Muhammed peýgamberiň hut öz agyzyndan eşdip, bolun wakany birin täzeden gözüňden geçirip görýärdi. Meni kakam arylmak üçin Ali'ni öldür diýip okudyp, ýürüýte türgünleşdirip ýörüpdir. Asyl men hini dünýä iýinmäkem. Men musulman bolmagym üçin Hudaý hemme ýagdaýry öňünden taýin eden bolsa näçek diýip, ýene bir gerek aslam üçin näme etmeli hut haýynyna aýdýar. Ol Hudaýyň iradasyny berjay eden üçin Muhammed peýgamberi Alşir Huda töwregine oturan adamlara köp minnetdarlyk bildirýär. Soňam endi men öz şäherime, kakam ýanyna baryn. Orada dogry ýol aýdaýyn. Bir direk geri goşun jemläp duşman bolup ýörmedýäli. Gören zatlaryň bolşy ýaly kakama da aýdanyp Muhammed peýgamberden ruhsat soraýar.
Muhammed Peygamberem meýligiň islamy kabul etmegini, ýa-da bir gelip gutlap dua okap, diniň hatyryny etsek işlerini rawaşlyk arzu edip, Alişir Hudanyň ýanyna goşup, Nepis şäherine ýolluýar. Ol şäheriň adamlaryna düşündirip, hiç şiil dawa jenjilsiz islamy kabul etmekligi Hudaýdan dilep urhat berýär. Meýlik pelwan, Alişir Huda bilen bilelikde uranlaryna bolsa, bir iki pelwanyň islam üçin yürekdeş doğun ýaly bolup, birgenlerine syn yürekden gowunyp, ýene bir gelek ak pata berýär. Meýlik pelwan da çykdy, keniden bütün şäher halky on garaşyp dur. Ýylyň hormatlap ýola salýar. Bu akarary meýlik pelwanyň yüregine ömür öçmejek ýakymly duýgulary. Meýlik pelwan Alişir Huda bilen tirgeşip, gören gudratyndan henidem aýňylyp bilmän duran goşuny bilen Garry Ferdaryň ýanyna barýarlar. Meýlik pelwan şaýyny harim iýmen, ähli goşuny ýygnap Medinede gören eşden zatlaryny görüň berýär. Bütün goşun hak ýoluna düşenlerini berk begenýärler. Meýlik pelwanyň süýlen, öýdleriniň musulmançylygy kabul edendiklerini, ömürleriň ahyrlaryna çenni, hak Hudaýy taryplap geljekdiklerini aýdyp, mundan beýlegi islam üçin baş goýmaga da taýýardyklaryny aýdýarlar. Meýlik pelwan burun wakany gören gudratyny kakagyny ýetirmäge howlup, destine ýol şaýyny tutup, "Nirdesin Nepis şäher" diýip atlaryny sawurýar. Galat akçylary, ýol garawullary Meýlik pelwanyň Aliýyny hem alyp gelýändigini Hars paşa habar berýärler. Hars paşa da köşkün toý dawrat bilen bedep, şady horram bolup tagtyna çykyp garaşýar. Meýlik pelwan gala goly gelen destine derweden açyp garşalýarlar. Meýlik pelwan köşke girip, Alişir Huda Garry Ferdar bilen kakadyň huduryna barýar. Hars paşa, "Hani men ganlarymy getirdiňmi? Şu durun aly diýilýänmi? Binäme ýetir alnany meňdeşdärle" diýip, "Salam heligim, sagylgamandygym" unutup, gahardan gan öýlen gözleriniň agyny köpeldip ogluny herrelýär. Onuň ýagdaýyny düşünip duran meýlik pelwan, "Kaka, men ähli goşunum bilen gudrat görüp musulman boldum. Hak ýol eken. Senem musulman bolup diýmänkä, kaka zöwü ýerinden turup, men saňa gitmäkä aýtmadymmy? Muhammediň zadyna düşäýmegini. Men nähil höwesle seni ýetişdirdim. Senem men bilen ähli goşunum bilen musulman boldum, gudrat gördüm diýäňmi?" Jellat diýip gyýgyryp, gapalgamak surunny meýlik pelwan, "Kaka, hana burdur, diňle ahyryny" diýip, uşagynyň tutup saklanyny gahar bokurdygyny gelen Hars amanadyny tapşyrýar. Alişir Huda meýlik pelwany öýlenip, "Bu atlaň hemmesi Hudaý tarapyndandyr. Sen kakaňa musulman bolmak buýrulyny näler?" diýär. Meýlik pelwan Alişir Huda bilen maslahatlaşyp, şäheriň halkyny giň meýdana ýygnap, halka islamy kabul etmek barada wagt nedigat etmek makul bilýärler. Olalım, meýlik pelwan Aliýny getirip habar eşitip, üýüşip duran halka ýüzlenip, öýdün Medine şäherine kakadyň näme üçin ýerendigini, şonu bolan wakany birin görüň berýär. Halkyň içinden parasatly bir adam çykyp şeýledi. "Sen iki doganyň aldyran adam. Senem goşunyň bilen gudrat görüp musulman bolunmursyň." Ol ala tarap ýerinde boldy. "Anha ganal mal adamyň bilen dogan bolup durdyň. Sen ýaly pelwany göz görkezip ynandan bolsa, bilen senden namdar kimmiz bar? Sen kabul eden musulmançylygyny bidem kabul edýäs. Bütün halk meýlik pelwanyň hatyryna musulman bolýar." Alişir Huda da meýlik pelwana "Kakaň Hars paşa gahar üstünde sanylygy dolu belli. Enne şu günden başlap kakaň ýerine musulman raýatyň ilkinji musulman paşa senip ak pata berýär. Meýlik pelwanam paşalykdan halkyň musulmançylygy kabul etmeniň hatyryna ul sadaka berýär. Alişir Huda wagt hoş bolup Medine şäherine urmakçy bolýar. Ol musulmançylygyň hemme tertip düzgünni berja etmek üçin ýörüýte iýerilen adamlary meýlik pelwany tapşyryp ýagşy dilegler bilen ýola düşýär. Meýlik pelwan ony Nepis şäheriniň eslara açýança ugradyp gala durunýar. Şeýdi bütün Hars paşanyň raýaty öz dünýäden gaýdan soň musulmançylygyň ýoly bilen ýaşa berýär. Meýlik pelwanyň öýlenişi we ajdar lakamyny alyşy. Nepis şäher bilen goňşulykda oturan bir paşalyk bolup, ýurdun paşahynyň adyna ajdar paşa diýerler.
Ajdar padşah edeni uğruna bolup ýel-ýyldan güýçlüň oturan padşahdy. Taklayan goşunun başga-da nirede güýçlü peýelwan bar diýseler çagyryp getirir ekeni. Olar diýen zadyny berip heme öýüdüni goradyp, hemem höwes bile gonardy. Olar köşkünde bir näçe gurrunnadyr müneççimler taklap arym-arym gurru taşladypdyr. Günlerde bir gün öýüd köşkünde oturýarka, Ajdar padşah men öýüd ýanymy gurrunnar müneççimler peýelwanlar çagyryp bir pikirlerini eşdeýin. Berkem edil şu wagt maňa batyrynmaga milk edip bilmeserim, soňa waka kimdir biýerdirip garşyma çykar. Muny bilip şu wagtdan onuň kastyna çykaýynyp, ähli gurrunnar müneççimini ýanyna çagyryp, maňa häzir bolmady, hey soňra kaýdyr bir padşahdan batyrynyp biljegi barmy? Şonu ýertireçenni biliň diýip buyruk berýär. Bu tabşyryk alan desini. Gurrunnarlar gurru taşlap, müneççimler aýyrlardan hasabyny çykaryp, ertireçen öz pikirlerini jemläp, maslahaty jemleýärler. Hemmesi bir sukurat ýükürip, ertedi ýerden Ajdar padşahyň huzuruna barýarlar. Ajdar padşah olara, "Hani, näme habar bile geldiňiz? Aýdyň" diýe. Halife gurrunnar durun ýerinden bir adam ýoňa çykyp, "Siziňe musulmanlaryň alhyndan direl geljek. Onun sizin üstüňizde geljek wagtam gaty daşdy däl. Öňüräginden alazyny etseňiz gowy bolar" diýe. Ajdar padşahyň ýüregi ýarlan ýaly bolup, "Olalım aly sesinden ulagym kamata geldi" diýip eşini gepdi diýdi. Olar ruhut berip desine geňişdärlerini ýanyna çagyrýar. Olar birlay gözden geçirip Ajdar padşah, "Men padşahlygymy ýumurjak adam musulmanyň alasy bolmaly. Hasan üstüme gelýänse garaşyp oturmalymy ýa-da oň uğruna çykmalymy? Hani maslahat beriň" diýe. Maslahatçylaryň biri, "Häzir sizi bilen goşun çekip gelip uruşup biljek padşahlyk büte gerekde ýok. Hasan güýç toplap üstüme gelerkä diýip oturmagam ýalňyşlyk bolar. Ahir bir gün al üstüme gelip başymda ýetjek bolsa, onu ýertir goýman ýoklumaly. Bu maslahat hemme tarapyndan gollanyp, aladan diýilmegiň uğruna çykylýar." Ajdar padşah bir ölsek dökenden soň Aliýanyň gözlegine çykýar. Ol gurrunnar müneççimlerini, "Hani biliň, musulmanyň alasy şu wagt nirede? Desine biliň" diýe. Olar ýene-de üýüşip, gurru taşlap, müneççimler hadap çykarýarlardy. "Ey padşah älim, häzir Ali Nepis şäherine hiç datdan bir habar gelip ýör. Şunun amatly wagt bolmaz" diýip ýagdaý habar berýärler. Ajdar padşah ähli peýelwanlar da goşun başlaryny ýygnap olar öýlenýär. "Kimde kim musulmanyň alasynyň eline ýagyny daňyp, men öňüme getirip berse, padşahlygymyň ýaryny berjek. Üstüne de dünýäde ýeke gyzym, ýeşlerimim nikalap berjek" diýe. Peýelwanlardyr feýdarlar, öz gulaklaryny eşitýänini özleri mundan bir hir bolşýarlar. Bir wagt hiç kimden ýetişgenok. Ýagdaý aňan Ajdar padşah ýankaýdan sözlerini ýene bir gerek gaýtalýar. Oturanlar eşitden zatlaryny dol akıl getirselerem, Aliýanyň adyny eşitenden ennamlar gowşap, köňüllerini gorkarlaşýar. Peýelwanlar başy Karaman peýelwan başyny dik tutup padşaha dönýär. "Ýanymdaky 80 peýelwanym berseň, 2000 atly ýaraly goşun berseň, beýmiş men mitreýin" diýär. Ajdar padşah içinden, "Üstüne sorup gelenne mundan gowy boljakmy? 2000 goşun näme galyny? Sen peýelwanyňam şunuň ýaly wagt peýda diýsin" diýip iýdir bisirip ýörne diýip pikirini jemläp Karamana. "2 günden şaýyňy tut. 3-nji gün ýerdenem ýol uğra. Eger boş gep bilen dolanyp gelseňe kelläň alaryn. Iş bitirip gelseňem toý şaýyňy tutaryn" diýär. Karaman honun merdi bolup, özüne ýem padşahyň körekenlerini öýtmän, "Padşahym, toý şaý bile boluberiň" diýdi. Goşunyň arada bilen boluberýär. Ajdar padşah da öz adamlaryna Karamanyň ýol şaýyny kimde tutmagy tapşyrýar. Bu habar ýyldyrym saltlygynda Ajdar padşahyň köşküne ýaýrýar. Aýaly bu habar eşitip Ajdar padşahyň ýanyna gelip, bir adam tutup getirmek üçin padşahyň ýaryny, üstüne de gyýdyňam berip, "Ne güne düşüp ýörsiň" diýe. Ajdar padşah ýalyna, "2 günden gelip padşahyň ýumurjak bolup durkalar, o da atlaň hiç. Ol galwadyň ele ýagyny daňyp getirseler ölün. Zadyň gidýän ýeri ýok. Kene ýöz gyýdyň bile gyýyňa ýa boljak. Bolmanada biziň gyýymyzdan başga nämeýmiz bar? Hiç bitirip gelse toý ederin. Bolmasa da oňam kellesini alaryn.
Ondan bir şerti koymasan kim Ali'nin izinden gidecek? Sen şuna düşünýäňmi diýe ol aýaly ajdar paşşan getiren delillerini anıp onlara başlyk gardyk ediýär. Öl gara başyna iyi bisip taýsy peýelwan bolup paşşalykda peýwatyny gezip ýören Karaman paşşan gyzyny alsam iki günden köşkönmenki özümün paşşa bolany nepeni urmaka Ali'ni görmäke öz ýanyny göwün ýürdüp hemmer o delegetde dessine ýol şaýyn tutuldy. Ol 3 gün ýylanyny Nepis şäherine barıp ýetdi. Nepis şäheri musulmançylyk kabul edip, Alyşehir Huda bilen Mälik Peýelwan dogan boldy diýilenden soň Daştöwerekde ne garawul goýuldy, ne de takly. Mälik Peýelwanam Alyşehir Hudany uğradyp köşke ýetdi. Şeýlerde galanyň agzyna gelen goşundan hiç kimiň habary hem bolmady. Karaman bir hekayet. Bir menzil ýöňümden çykaryp, uly çakmışyk bolmagy deregine galanyň agzyna gelinçäk adymy tutýan ýok. Ýa-da bar diýilýäniň bir özi näçe müň adama taýmyş diýere göre. Gelibersinler bakallyp äskirmen oturmy kadip, oýlany dergede goly gelýär. Galanyň hakçylary goly gelen goşuny gören matlaryny atşapdyryp, Mälik Peýelwana habar berdiler. Mälik Peýelwan Alyşehir Hudany uğradyp gelimi köp wagt geçenok. Men ýan gala ýerinde hiç ýyl tottodan görmedim. Ya Ali bir zat üçin ýerini doranyp bereýdim kadip işini gepletdi. Keni paşşalygyň nämedigini bilip ýetişmedik, ýaş oğlun hiç tatdan gapyny etmedi. Gaýtam taýsy Peýelwan Alyşehir Huda bilen başa-baş uruşup, askyn nälerini göz ýetiren soň, o dünýäde başga ýerden öýüne garaşlaşyp badram etmän ýaragysyz zatly garawullar bilen daşykdy. Han bir gelen kim? Habarlaşyň neteresi bir giden goşun dergede ýetip gelýär. Onu ýansa-da Karamanyň öýüne has goly gelip, sen men ýok ýögün tesbiren, han şu Ali diýýän. Maňa Ali gerek diýip gyýgyrýar. O döwürde öýüne göwün ýetýän her musulman urusujy. Men Alidyryň diýip uruşa gereken. Karamanyň näme maksat bilen gelenden bir habarly bola ýa-da gorkur küýüni bilmeýän Mälik Ali'nin näme derdiňini hemen Ali da diýenden Karaman we ady dünýäde olan Peýelwan göre özüme ýutuşyk daýaw kenip pikirlenýärdi. Onu gapyrlykda basmakçy bolup, goýda duran 80 Peýelwanyna gyýgyrýar. Tutun. Olaň hemmesi ýerlerden topulýarlar. Olar dessine onun iki tane gara hakçylaryny öldürüp Aliň daşyna geçýärler. Mälik Peýelwan her näçe urup ýykyp uruşdy. Her kim ýeten ýerinden, kim kellesine, kim arkasyna, kim döýüşini urup, onu uýunlugyny ýykyp elini aýagyny saraýarlar. Ali'ni iki tane düýäni ýanaşyk satyp üstüne keserini ýükleýärler. 20 töweregi Peýelwanyny ýitiren Ali'niň munyň ýaly aňsat ele salaryny diýip asla pikir etmedik. Karaman, galanyň içindäkiler hiç tat bilmäkäler dessine ýygyny gurýar. Ali'nem ele salandyň, paşşaň ýanyna saltrak ýeteýin diýip, şeýle gyssanýar görün, hiç tadyň şenlerli. Mälik Peýelwan ertesi gün ortan ýödüne gelip gözüni açdy. İki tane düýäniň üstünde kede daňylyk ýatyr. Daşan bir giden goşun. Ol kellesini galdyryp, kimdi? Men nir alyp barýaňa diýse, ýelaýagy daňylygy Ali'ni hedredip syňlap barýan Karaman, ýatyber. Tomaşan ajdar paşşaň ýanyna baraňdan soň görersiň. Ali diýip adyňdan bizar bolduk. Anhaýyn akbaryň Karaman Peýelwanyň eline. İstesem diýilterin. İstesem öldürüp kelläň elterin diýse, Mälik Peýelwan senden beýe bulara gerek Ali keni. Men bulan ýerine düşdüm. Bir ýagdaýda men etjek lazım ýok. Her bir zat diýsem, şu ýatışma kelläm sap etmän hiç taşda bilmez. Han garaşaýyn, agam Ali ýerinden her ýere äkisleňizem ýeter diýip öýüni rahatlandyrmak görürler. Birdenem bolmasa, sen Peýelwanyňa göwün ýetýän bolsa, beýdip men namatlap ýaketme diýeti geldi bolun. Öýüniň aly däerligini bilseler, öldürüp taşlap gidivermegem mümkin. Ondan agam ýerine gidip ölsem armanym näme? Han nire äkisleri görelnäm bolýaka? 5-10 gün may bolsa, Allah habar ýeter. O bir ýerde demin bar bolsa ýerimden geler. Ondan görerin. Kör hatasyny bir alýar diýipdirler diýip, öz goýberin hatasyny ökünüp ýatyberdi. Ýatmanyna da oň etjek alazy ýok. Bir ýetmeli zadym. Diň hemen Alydyr nämeli? Ölsem Aliň ady bilen ölmelip pikirini jemleýär. Karaman Peýelwan inne bir çiýişe ölün gaýdan naksyň şakam däl. Daňylyk ýatan Ali'niň ýanyndan aýrylman ýürep, töwerek taşyň naklary uly gopgun turup berýär. Özüni paşşaň körekeni bollum hata edýärdi. Şoň şeýle bol baryň, ajdar paşşa höýünjiläň.
Karaman musulmanlaryň alsynyň elini aýagyny daňyp alyp gelýär. Toý şaýyn tutuberiň diýip öňünden sapar gönderdi. Bu haberde etsine Ajdar Paşaýa ýetirýärler. Paşa bu habary ýygdan eşitip begenjen iki bolup bilmedi. Onun Karamany her näçe gün ýetýänem bolsa, alyny tuttuk diýen habary muň ýary şart garaşmaýady. Öýdeden işine öýdýanyň monşa bolup garyn ömrüni arkaýyn ýaşajakdygyna begenjiniň şägi ýokdy. Gülertanlar Karamanyň galanyň derwesiniň agdyna gelenini oňa habar berýärler. Ajdar Paşa da olary ýanyna wedil wekillerlen köşüň öňünde tomaşa edilýän giň meydança çykyp garşylaýarlar. Onu ýanşada Karaman peýelwan iki düýäň üstünde keserini daňylan alyny alyp gelýär. Düýeleň üstünden düşürip onu Ajdar Paşaň öňüne getirip, daňlaryny hem çölmän palçyladyp ýere taşlaýarlar. Ajdar Paşa meýalik peýelwany görüp, "Bäda barahy, daga aşýa döl pelaket aşmasy däl eken. Peýelwan nip saklap ýörenlerime muň ýanyna çağıjyk ýaly. Hani Karaman peýelwan we pelaketi näde tutduň diýe." Paşaň suwalyna Karaman peýelwan, "Men göwresini seretmäň. Men ýanynda bulan oýuny bolmaz. Haýny mene sözünde durup, seni bir adam diýinlerdim. Galany siz bile paşahym diýe." Ajdar Paşa sözdür. Toý şaýyny tutuber. Erti bütün halky üşürüp, men galan başyma ýumrup, paşalygym ýok etsek, alyň kellerini kesip, gyýdymam Karaman saňa berjek. Paşalygyň ýarsynyň eýsen bolarsyň. Häzirden halka zar çekdiriberiň diýe. Bu habar aýratyn köşükde kendileri bilen bolup ýören Ajdar Paşanyň gyýdy ýejdere ýetdiler. Ýanyna kendileriniň anamdarlaryň birini ýanyp, "Kakam başyny turmak üçin meni Karaman peýelwany berjek bolýan bolsa, ol ala diýilýän nähil adamka, ölmäke menim görüp galýyn." Alynyň ýatan ýerine bar ýa. Ýanyna adam goýuberilmän şeýle berip saklanýan bolsa, paşaň gyýdy bolan soň ýejdere zat diýmen Alynyň ýanyna goýberýärler. Ýejder baryp görse, diýilişinden 5 öter mehnet bir adam boýdan maşy elaýagy daňylyp ýatyr. Ýejder oňa içken tiýin edip, ýüzüne seredip oýup atdy. "Bine hil bolýar. Men hini gidijik gyýjak kam, ala diýip eşitýärdim ahyry. Bir ýatana her näçe daýagym bolsa ýaş oglan. Ýaşam meniň uly däl. Bir ýerde bir dada bar. Näme diýseler munyň aly bolmaz. Aly bolmak üçin bir ýatanyň 15-20 ýaşdagy uly bolmaly. Elaýagy daňylyk ýatan ýetýärden saňa kim diýerler diýip soraýar öli. Meýerlik peýelwan, "Maňa aly diýerler" diýip ýüzüni beýlap öňürüp ýatyberýär. Onu da ýejder goly baryp, "Sen nädip aly bolýan? Men hini gyýjak kam musulmanlaryň aly diýen peýelwany barmyş. O ýerde ýegidipdir, bir ýerde beýlipdir" diýip kän eşitdim. "Sen bolsaň hini ýaş oglan, senin aly bolmaz. Han dogryny aýtdyýarym göre ol. Men alydyryň" diýip şol bir gaýtalap dur. Ýejder, "Mundan dogry jogap alyp boljak däl. Her näme diýseň sen ala diýersiň" diýip oýup atdy. Ýejder, "Karaman, men alyny tutup gelerim" diýip gidelibäri. Gelip menini Karaman ýaly dünýäde uruş gowgadan başga hiç adam pargyny bilmeýän bir nadana aýal bolmaly bolaýarmy kam diýip işini gepli diýdi. Muňa diýseň namys edýärdi. Ýöne muny hiç kimiň ýanyna daşyna çykarban bilen okdy. Sebäbi kakasynyň başyna musulmanyň aly ýetşek bolsa, kakasynyň edýän işine de kerek diýmek onuň bogunysmaýardy. Ýöne göre bile Karamana barmagy razy däldi. Ýejder Ajdar Paşanyň dünýäde ýeke perdenidi. Şonuň üçin ýejderi ýörüýte ilmli adamlar getirip okudypdy. Belki ilmli, bilimli bolsa, oğul ýerini tutar diýip kakady umyt edýärdi. Ödem aýyr giderli ýöl gödöşüliğini taklap, ona ders berýän adamlardan sorap, gyýdynyň edep ikramlygyny gonyp, ondan şanyň göwün suçýardy. Ýejderem kakasynyň ýanyna hatyrasynyň bardygyny bilýärdi. Şoň üçin bol meselede kakasynyň ýanyna barmak ýüregine dugýar. Şeýdem ýüregini daşa baglap ýola düşýär. Ajdar Paşa gyýdynyň ýöne ýere girmejegini bilýär. Gyýdam muny diýip çağırmasa da gelenlerine ötünüş doğruyor. Ol kakasyň bütün maşgalanyň Paşanyň hatyrasyna uly işedenligini, onuň hiç wagt sözüni ýere salyp bilmejekdigini aýdyp, ýöne Karaman peýelwan musulmanyň arsyny näme tutup geldik diýip soraýar. Ajdar Paşa bu urun ýygynyň nigiden çyksa bardy pikirim etmän, 80 täne peýelwan 2000 atyaragy şaý goşun berdim. Karaman men diýişim ýaly diýerligine tarap getirdi. Hut ýödüm alyny gözümiň alyny öldürdüp,
Galyn ömrüm arkayn ýaşap biljek diýenine ýejder kakasyna Karaman sen ýaly adamyň gyýdyny alyp üstüne de paşalygyň ýaryn eýe boljak gurdy. Goýul musulmanlaryň alysy bilen başa-baş uruşdun. Şeýdem ýödüniň kimdigini bir de görkezsin. Eger ol ýeňse, onuňa beren sözüňde durursyň. Eger ýeňilse de Alinyň munşa goşunynyň içinden gaçyp gitjek ýeri ýok. Öň tutup getiren urtary ýene de tutarlar. Ondan öldüräy. Gyýdam ödüňki paşalygyňam. Galynam ödüňiz bilen kaka diýe. Ajdar paşa gyýdyň bir pikirini makul bilýär. Eger dogudany musulmanlaryň alysy ýeňe ýenne de daşyny kat-kat goşundan doldurun. Dar ýerde bar birden sözsü 2000 adam gymyrlatman alinalar. Soň ýene de elini aýagyny daňdyryp kellenalaryn. Eger Karaman pelwan ýeňse de öňküsüdim hiç kim sözünde durmady diýmez. Ajdar paşa şeýil netije gelip gyýdyny ýanyna oturdup däsine göder wekillerini we Karaman pelwany çagyrýar. Karaman ýejderi görüp, "Hasam" diýersine sığman şişip, töwrüne kadamlardagy bisin detmän dik göwüni garap dur. Ajdar paşa oturunyry ýüzlenip süze başlaýar. Anha Karaman pelwan iş bitiripdir. Dünýäde hiç bir herkerdäň pelwanyň edip bilmejek işini etdi. Ýönemen gyýdym bir zat diýe. Eger Karaman pelwan sen oňlasaň aýtsak, ýok, eger oňlamasaň aýtsak, hem-de erti toýa başlarlar. Ajdar paşa Karamana ýejderiň sözüni hemmel reşdirýärdi. Segizin pelwan 2000 goşun bilen bir adamyny tutup gelip, "Men tuttum" diýip dursa gelişmeýär. Goý ikide başa-baş uruşdun. Şonda Karaman pelwan bütün halkyň öňünde bu zatlara münasip dygyn görkezler diýenden Karaman pelwan asyl muny men özüm aýdaýyn diýip durdum. Biýa gowulaýdy. Hasan diýsen men taýyn diýe. Ýejlerini bolsa gerek diýip ýene de kakanyň ruhsat sorap, hakykatyn hatirasyna musulmanlaryň arasy bir näçe günläp ýelaýagy daňylygy açdygy horlandy. Bu duruşuna onu Karaman ýaly pelwanyň eline bermek adalatsızlyk bolar. Bir hepde 10 gün tiretdirseň, ondan uruştursaň nähili bolar diýe. Ony ýansa maslahat şu edýärleň biri we ýerine oturup gatwa maslahat boldy. Musulmanlaryň arasynyň alazyn tapman ýören ýeketenne ahyry. Goňşy paşalyklardan hem aladan diýinip bilmän ýörenler bu tomaşa çagyrar. Goýsaň birden işiň uly bir adaby getirsin. Ýene 10 günden uly garpyşyk boljak diýip habary bersek, hemmerem gelip ýetişer. Ony ýanşada bir jegiz kapaly taklawly jaýda naharlap oňa seredi bersinler diýe. Ony hemmeri makulýarlar. Karaman pelwan ulu toýa her näçe howlukdy. Bir öwgülerden soň ýejderiň hem gözüniň öňüne kiselmejek bolup, gaýtam öňküden beter baýdaryp, "Şonu bir bakyp bejeribem bir meňelme beriň. Men bir se tomaşa görkezýän. Karaman pelwanyň kimdigini ondan bilersiňiz" diýip gök gürläni ýararly. Şoň bilen maslahat çemlenip, Melik pelwany köşkün daşdan öýrülen ýerdemine saklamak kararyna gelindi. Belli bir adama 3 wagtyna nahar getirdip, onuň ýanyna başga adam goýurmak gadagan edildi. Ony goramak boldy. Has ygtybarly garawullaryny anly. Ýejder şo gün entek gynnany uradyrman ka ýene de göni Melik pelwanyň ýatan ýerine baryp oňa ýöňünü tanady. Men şu ýurduň paşahynyň gyýdy. Adama da ýejder diýerler. Karaman pelwan seni tutup gelen şeýle paşalygyň ýartyny üstüne men alýar diýe. Şonda da Melik pelwan goý alsyny nep berene gürli. Ýejder beýdip muňa aýtdyryp boljak diýer. Başga tarapyndan hem baryp göreýän şeýle diýe. Eger seni Karamanla birden başa-baş uruşmaly diýseler, ne edersiň? Duruşuna saralyp ýatan Melik desine ýejdere garşy öýülip, "Wah, şoň ýaly mümkinçilik bar bolsady, dünýäde hiç armanym galman, ykbalymdan müňde bir razy bolardym" diýe. Ýejder, "Inne barmaly urun tapdym" öýdýänip, kakat bilen şu günkeden gurruny oňaýdyp berýär. Melik ýatan ýerine ýylgyrýar. Oň bu uruşyny görüp ýejder içini gepledýär. Bir ýatan allal. Munun asla ulu adamyň häsiýeti ýok. Bir herneniň daýygym bolsa, ende hanyk satmak küýünde ýok. Ol ýene pelwany habarlatdy. "Sen diňle entek bir hemmetsel. Sizin guruşuňyz ýertir bolmaz. Men kakama musulmanyň alasy aş tuğsuz. Ennam jan saralyp ýatyp horlanypdyr. Göňüne jaý bolar ýaly, onuň oňa seredip naharlap, ondan uruşdur diýdim göli. Paýdanmam ol kabul etdi. 10 güne sen tomaş etmäge goňşy paşarym çagyryp, soňra uruşdurmagy makul bildiler. Halyny pikir et.
Men sana dost mi ya düşman? Eger men bolmasam ertirden yokman ölmeliň. Sen mağa dogurýan aýday. Sen kim näme üçin aladyrnyp gönümül ölümi özüň tekläp oturdun? Bu wagtda seni pikirlenmän men ara diýip ýatan meýalik pelwan biraz oýa batdy. Men şunça ýaşyl giden adamady. Dogry aýtman ýatyryn. Bu gyýdy bolmasa men ertir ölmeli ekenim. Oň bolşundan ýejder inni hasam onuň ara däerlerini göýdirip başlady. Meýalik pelwanam bu gyýdy 10 gün pursat dilep aran bolsa. Ente wagt bar. Gowy hiç zat aýtmaýyn. Birden dogry aýtsam bir de karamana barmajak bolup, baryp kakana aýtsany çykýar. Olam ýene Alişir Hudanyň ýerinden goşuny berdi. Ona bir giden gargynçylyk bolar. Men emnha al bolmasaň diýip bir nadanyň eline berseler. Olam destine kellem sap gider diýip ölçürüp döktü de ýene de beýlek ýüzüne görüp. Men musulmanyň alysydyr idi. Oňa naýan zat ýerden ýejderim bolýa diýip öz köşküne gaýtdy. Meýerikleriniň el aýagy boş, garyn doýurup ýatşyna müň bir pikirleriň ýumagyny çeşdiýär. 10 gün läp seredip eline ýaragy bermän. Eli ýaragy Karaman bilen goýberselerem ol radydy. Onsuzam 10 günüň içinde her ýerde bolsady bu habar agam Alişir Hudaý ýetirerler. Ondan kysmatda näme bolsa görüp bererin. Ýöne men paşan gyýdyna näme diýsem, muň maksady näme? Ya ýöne Karamana barmazlykmyka? Ya başga bir hyýal barmyka? Ol sere dolyan pikirleriň başyny jemläp bilmän. Näçe günüň horlugyndan soň garny doýurup uka gidýär. Şo ýatşyna ertir naharyny getirenlerini oýanýar. Turup ýuguny bardyryp getiren nahardan garny doýurup ýene de oýa batdy. Ýejderem ýerden her kim öýdi şöyle dargap. Bir beýşoňluk bolýa görün. Ýanyna ýene de şo keniden alyp ýer şeriýatlardan götürüp bilenler Garawul başynyň ýanyna gelýär. Garawul başynyň ýanyna barýan çağda bir näçe taklaw bardy. Ýöne olaň paşanyň gyýyň taklamagy bu unutmady. Garawul başy ýaşly adamdy. Ol ömür boýy paşan köşküni taklap ynamagy ýeripdi. Ol ýejder görüp aň-taň bolýar. Oňa näme diýilmän Nurka ýejder, men musulmanyň alasyny görmäge geldim diýenden Garawul başy örgökden gelip "Yok keýgim, goýberip bilmen. Men ömürme sen kakaňa iň göp adara adam bolup hyzmat etdim. Innem seni goýberip paşaň ýanyna bir göp bolup özüm öldürdüm gelenok. Eger sen men ýigren ýan bolsaň, başga bir zat diýip kakaňy ýamanlap öldürdi. Ýöne Ali'niň ýanyna gireýin näme? Kakaň diňe nahar getirýän adamdan başga hiç kimi goýberme. Eger goýbersäň şo demde kelläňden diňersiň diýdi diýe. Ýejder kakam saňa hiç kim goýberme diýendir. Ýöne men gyýdymy ýejder gelse-de goýberme diýdimi diýip, oň ýadyna öňe düşmejek sowal berýär. Garawul başy biraz goşuýar. Ýok, gyýdym gelse-de goýberme diýenok. Ýöne sen bir ýere gelersiň öýdüp, kimin kellesine geljek ýoksa da sen kakaňdan ruhy alaý diýe. Ýejder oňa çyn bilen ýalvarmagy durýar. Men oňa etsek dadym ýok. Ýöne ýer şeriýalda at getirdim. Anna gyýdy halymy öýden paşalygyň düşmanyna nahar suw getirýär diýip eşitdi. Kakam ören erbet dolar. Men sizi öz atam ýaly görýän. Şoň şüýne men size dogry maýdyn. Halis kakam güýdürini geçip bilmän, sesim çykaryp bilenmok. Karamana barandan ölenim müň paý görýän. Aly uruşup Karamanyň ýeňilse, men hökman Karamana baraýmaly. Eger Ali ýeňse-de Karaman öler. Ýöne Ali'nem ýene de kakam tutup öldürür. Şoň üçin meni goýberenim bilenem, sen kakam edýän ýamanlygyň ýok. Menem ömrüm ötýänçe bir ýaşylyk ýatdan çykarman, gadyryň bilerim. Garawul başy bolmaz diýip goýbermese, paşaň gyýdy ýamanlyk edesi gelse, islen adam edip biljek. Bir ýagdaý ony şuňgur iňkide goýdy. Goýbermede de muň ýer boşatmak ýa awlap öldürmek pikiri ýok. Goý girip çyksyn. Men eden ýaşylygym ol unutmaz. Onu özüm aýdyp dur. Edil paşaň öýdi göräýmese, garyn adamlaň paşaň gyýdynyň adyny tutmagy milti ýok diýip pikirlenýärdi. Ol baş atyp radylaşýar. Ýöne sen maňa da gaýpyň gelsin. Hasan gelsen hem kakaňa bir bildirmän gelip, ýejdere günde bir tapar gelmäge ruhsat berýär. Şeýdip ýejder meýerlik pelwanyň ýanyna girýär. Meýerligem ýejder görüp bir hiri howassany görünýärli, ýüzüni ýagtylyp gadyry salamlaşýar. Ýejder getiren zatlaryň bir paşaň gyýdy bolsa-da, ören kynlyk güle girinligini, her gün ýer şeriýaly zat getirip durjakdygyny aýdýar. Şu ýaşyna şenni kakatynyň dünýäniň çar künjüginden bilimdar adamlary getirip okudanlygyny, olardan Muhammed Peýgamber, Hazreti Ali,
aslam dini barasında kän gurunlar eşdendigini, okodiyan muallimlaryň gillinlikde bulur barada gat köp zatlar aýdyp aslam hasan kabul etmeli bolsa taýynlygyny duýdurýar. Gep söýde bir näme alyşyp uranynyň ýeşler oň gönümli ýüzlerini. Inni men sen al däliň anyk bilýän. Bar sen aly mekeninde. Eger isteseň men häzir kelimemi gurup musulman bolýyn. Ýöne şeýle şert bilen. Kakamaz ýan etmän ynanyryp musulman bolurmaly. Oň öz gepini makullaýanyny gören ýeşler oturun ýeriniň kelimesini gurup musulman bolýar. Ol başga da nähili şertiňiz bolsa aýdyň. Men hemmesini tüýsürüňden ýerine ýetirmäge taýýar diýendiň. Mälik pärwan hut öz gözüyle görüp gulaw boly eşdi oturan zatlaryny haýran galýar. Aslam dininiň şeýle berentdigine gowunyp, göwün guşy asmany soýunýar. Ýer görämini. Kaka öldürecek görüp elma ýagym daňdaryp zynnany taşlaýar. Akyýy boşatjak görüp başyny ortaga goýup, şu ýerde islam kabul edýär. Onuň pikirleriniň arasyny ýene ýeşler bölýär. Anha meniň özüň ýaly musulman, bir-birimizden hiç ýyl farklanmeliler. An maňa dogry aýt. Taňa kim diýerler diýä görün. Mälik pelwan inni gideri ýer galmat diýip gönüňe gelýär. Maňa harf paşşaň oly mälik pelwan diýerler diýip başyny geçen wakany bolşy ýal gurrun edip berýär. Bu gurrunlary eşitip ýeşler edil kuş bolup uçajak bolýar. İlkinji görünnün onuň aly däerligini bilindigini aýdyp, inni karamanyň näp diýen kam diýenne mälik pelwan nedip bolup berilen wagt dolýança oňat özüme gelsem odaly Hudaý görün. Şo karamanyň aladaňdan şo ýerde diýersiň. Nedip bolsa ony ýança agşam aly hem bir ýerde bolsa ýetişer. Şoňa şenne basar ediň ikimizden başga hiç kim bildirmäli. Sen bolsa her gün ýerden namazyny okap, Muhammed peýgamberi Hedreti Aliýny çagyr ber. Nedip bolsa ora ýokman ýetişerler diýse, ýeşler habar etmesek nädip ýetişsinler diýe. Onda mälik pelwan sen Hudaý çagyr ber. Şol habar etdiň bolar. Aslamy sen ýürekden kabul eden bolsaň, nedip bolsa köp gudrat görersiň. Ondan men ýagdaýymy öz adamlarym ýokman habar edendirler. Näre dediğim bilen soň olar goşuny jemläp gelerler. Belki kakyňam Hudaý ýüregine goýup özü musulman bolaýatdy. Erine gylyz alyp sögüşip ýörse, ýagdaý agyrlaşar. Galyny minni sen özüňe bagly. Indi sen men bilen deň musulman. Kakyň halat etmek isleseň, aladasyny öňünden ediber. Ýöne men şu ýerde ýatyrkam, goşun çekip ala şeýle Hudaý gelse, adam tiýlemez diýip, ýeşleri ýene-de bir inkide goýdy. Musulmançylygyň esasy şertiniň Hudaýa sığınmakdygyny ýeşleriň özüň bilýärdi. Şonuň üçin ol Hudaý çagyryp özüň gowsyn et diýip esasan mälik pelwany karamanyň hötdeninden gelir ýaly garaşyk etmek bile boluverdi. Ajdar paşa diýen işlerin göwüni hoş bolup şar ýany habary ýolluyor. Ajdar paşa uly toýa başlap şo toýda karaman pelwan bilen musulmanyň ýetir düşen arsyny tutuşdurup dünýäde deň taý bolmak tomaşa görkezjek. Bu habar köp ýerle getirildi. Paşa Ali ýeňe aýtdy ýerinden mutnaman kellesine gylyç tallaýar. Şonun başga men ýüregimi çiğirip biljek kişi ýok. Ene, olam men elimde gitjek ýeri ýok diýip oýlanyp, toýuň tutumly hassa belentden başlady. Tutuşuk boljak ýeri hut öz saýlap aldy. Nepis ýylyna uly ýyl giden goşun täze paşalary mälik pelwanyň näde tutulanyny duýman galdylar. Wezir wekiller daşykyp ýaraly ýatan düşman adamlaryndan bu ýerinden kimlerdigini, näme üçin batyp almak üçin gelmän hut mälik pelwan tutup gidiberendiklerini anykladylar. Bu adamlar mälik pelwany şeýdip tutup ýakdan bolsalar, paşahlyk alan goşun kogu gurmalymy, ýa-da gidip aly şeýle Huda habar bermelimi diýip maslahat edýär. Şeýdibim aly şeýle Huda habar ýetirmeli diýen netije gelinýär. Garry serdar öňkü jemläp berilen goşun alyp Nirdetin Medine diýip atsalýar. Ýeşlerim her günne gargulbaşy bilen gepleşýär, hiç kimi bildirmän mälikden habar tutup, onu şol uly hynaga taýýarlap ýördi. Bir gün toýda baraz üçin tutulýan tutumlaryň gidişi bilen tanyşdyrdy. Ýene bir gedek Muhammed peýgamber barada soru üstüne soru berýärdi. Mälik pelwan özüniň nähili musulman bolanyny, gören gudratyny gurrun berenine ol haýran galyp başyny ýakyýar. Asal hak ýoly Muhammed peýgamberiň ýoly diýip eşitýärdim göre. Ona da beýle gudrat badyr etmeýärdim diýip işini gepletdi. Maňa da
Muhammed Peygamber görmek meser ederim ki adip oňa öýlenýär. Ol ýokman diýe. Şeýle ýagdaý günni gaýtaryp durýan meýerlik pelwan soňa baka haçan gerek adip oň ýoluna garaşyp başlaýar. Şäherde Karaman bilen Ali'nin başa-baş töwüşi barada zarsyly eýem zar çekip ýördüler. Eger Karaman ýeňse, padşah gyýdyny hem padşahyň ýartyny oňa berýär. Eger Ali ýeňse, oň başy ölümli maly talaňly. Muny eşitip ýejder 9-njy gün ýelenni. Ýene Hudaýy çagyryp mäliň ýanyna gelýär. Ýejder görüp de ýerinden turup, onu gapynyň agdyna garşalýar. Gel, gelin döwlet diýipdirler. Onun arkaýyndygy ýejder hayran gallardy. Hut erteri Karaman bilen mälik pelwan uruşman oň ýöz uruşa çykýan ýaly. Gelişine ol ýerine atlar goýman, mälik pelwanyň ýüzüne geňirgen teretdi bilen erteri garpyjyk onuň alaryna derli. Ýejder beýle de giň adam bolýar ekenini biçin gepletdi. Ahir durup bilmän, anhasy goşgunem gelip ýetdi. Kakam zar çekdirip ýör. Men ýödüm bilbe, munşa mehman paşaly gelenok. Olan hemmesi Karamanyň elinden ölünün görmäge bolýar. Indi nähir bolarka? Men ykbalym sen ykbalyňa bagly. Hani agam Alişir Huda geler diýädiň. Olama ýok diýdi. Mälik oňa mähli berdi. Hudaý bizden bolsa ýokman geler. Hasan gelmeliginem o ikimizden gowy bilýändir. Ondan Hudaýyň şu güne getirenine şükür et. On gün mundan ýöň kellem sapyn bultur ne derdik. Ne diýip bolsa Karaman pelwan bilenem men hasabym. Onu erteri orta gaman çykal wakary bir uly başa gaýryga bolar. Orta ýolly sen helak bolayma diýdi. Ýejder mäliň ýozakdary diýende monça boldy. Kakam ýürüýti tomoşa meýdanyna tagyt gurdurdy. Menim şoň ýanyna otururyn. Sen başa gaý diýäniň näme? Sen öz derdiň özüň ýetki ahary. Karaman alsaň şoň özüm ýeterlik diýen ol. Karaman öldürünün bilen näme? Ajdar padşah maňa gyýdyny berermi? Men kakam şuň iň esas düşman. Ali Karaman öldürümden soň men oňa anhamen näme etseňiz ediberiň diýip boýnum sallap durur diýem. Men öňkeden ýalňyşymyň ýerinden ýökünüp ýetip bilenmi? Bir elim boşadyp yaragan berseler gowy bermeselerem onuň özüm ýara taparyn. Karamanyň beden datlarynyň hemmesini netip bolsa ertirdilerin. Sen men şünem Hudaýy çağırsan çağır göre. Kakan aýt musulman bolsun. Bolmasa Ali'ni öldürüp arkaýyn ýaşaryn hep oýlanmasyn diýip mäli kyzyglany. Ýejder Hudaýym mälik pelwany kömek et diýip dilek edýän gülün. Mälik ýeňen soňama ýygynyň başa gaýly köp boljak. Asyl men Karamanyň diýinsem bolýar diýip ýygyny pikirim etmändirin. Goý Hudaýjan ýygynym düýsün. Menini barıp kakama sen musulman bolýaýynmy? Kakam Ali'nin sonuna şahat bolup bir ýerde musulmanyň düşmany bolsa, Ali'nin ölümine tomoş etmäge çagyryp ýör. Birden menem onga musulman boldum diýsem näderki? Ýok. Bu wagt beýle eşitse menem sylamaz. Maňa diňe Hudaýy çagyryp oturmakdan başga alasy ýok diýip oýa batdy. Birden bul mäliň özüm eline kılıç alyp Ali'ni öldürjek diýip söýüşip durka. Hudaýjan saklap musulman bolma buyuran bolsa, goýol men kakama da buyursunlar diýip içinden dile getdi. Soňra ol mälige öýlendi. Men kakamyň ýanyna oturup, söýüşde sen ýeňjene gözüm ýetse, seniň ala däldiňi, Ali'nin indi geljekdigini oňa duýduryn. Şeýdem kakam köşeşdirip, Muhammediň ýoluna çagyraryn. Sen bir gulagyň mende bolsan belki Hudaý meni kakamdan aýyrmasyn, men onuň dünýäde ýeke gydy. Hani kimde de Hudaýyň öýü kömek etsin. Munun artık bir ýerde otursam, bilnämesenni poştaşmakçy boldy. Birden ol mäliň ýüzüne seredip, onuň arkaýynçylygyna haýran galdy. Ertisen diýer galaryndan ölümün köpesi boly. Bizen agaryňa da däldi ýa-da maňa aýtman ýören ýene de bir syryň barmy? Sen gatky arkaýyn diýdi bolun. Mälik, senden hiç ýyl syrym ýok. Arkaýynlygym bir Hudaýa sığynýarym üçin. Senem arkaýyn ol. Men gaýgy bir iş bitirmez diýip, oň bile hoşamaý goşlaşdy. Ýöne garry serdara mähli goşun bilen Alişir Hudaýyň ýygynyň kogdy. Ýöne ol ýol ura hiç şerde gabatlaşman Medine şäherine baryp ýetdi. Barsala henüz al gelmändir. Muhammed Peýgambere bolan ýagdaýlary aýdyp, garry serdar sizi habardar edeli. Ýolda Ali'niň ýygynyň ýetmem bilmedik. Näme maslahat bolsa, siziň bilen edi berilip geldik diýdi. Muhammed Peýgamber Alişir Huda şu gün ýertirdiler.
O yolla başga raýatlaryň ýagdaýlaryny görüp gaýdaýynyp göni gaýdanýarlar. Hiç soğurukman hemmeti gowy diýip olar köşeşdirdi. Destene de goşuna nahar çay bermek tapşyrdy. Onu ýançada Ali'nin gelenine habar verdiler. Garry Serdar ala bolun wakan boluşy edip aýdyp berýär. Melik perwanyň tuturunyna her näçe gynansa da men alydyryň diýip uruşanyna urşat boldy. Destene de Garry Serdaryň goşunynyň üstüne ýetirip nigdetin ajdar paşşaň raýaty diýip at goýýar. Ýolda kerwenlerden ýolawçylardan soraw ýygy gelip görseler, bir kerwen maşy ajdar paşşaryň ýurdundan gelýändigini, ýene-de küwünden Karaman peýalwanyň ýetir düşen musulmanyň alasynyň tutuluşynyň boljokdugyny şowhun bilen görüň berdi. Şol garpyşyň anyk wagtyny bilip, Melik peýalwanyň Karaman uruşup başlan wagty. Toýda barasynyň goh galmagal bilen hiç kimiň ostamaýan purtady şolmagy makullaşyp, ýürüşlerini dowam ediberdiler. Ajdar paşşanyň ýurdunyň adamlarym daň atanyň tomaşa görmäge köşüň tomaşa meýdanyny ýygnany burudy. Birden musulmanlaryň alyp ýeňäýdi diýen gözüm bilen peýalwanlardyr goşun heni mereke ýygnan manka ýürüte berilen ýerlerde goýuldy. Eger aly ýeňäýdi, çar tarapdan topulup ortadan çykarman öldürmek tapşyryldy. Her ýerden gelen mehmanlar öz hormatyna göre niýetlerini ýerlerde oturdular. Ajdar paşşa gaýdy bilen öz aýratyn bedelen paşşalyk kürsüne geçdi. Mereke şeýler kän göli. Ýerde duran adamlaryň görýäninden görmeýäni känni. Karaman peýalwan burada uruş eşiklerini geýip, ortaky deşiginden ýoğurundan nazar geçiren äpet degirmen daşyny daş töwrüni bulaýlap, däl porhan olup durdy. Paşşa gaýdy bilen gelenini görüp, ol hatam göçüp, ýaz ýetiregi ýaly agdyny köpürjükledip, "Getirin şu musulmanyň alasyny. Men onu dünýä iýilmedik ýaly deýin" diýip ul gowy diýäwrin. Ýürek edip garşyna çykmaga däl. Ol ýa katarda oturmagam howpludy. Me pelekeden aýlap duran daşy birden ýerlenip paýdy. Düşen ýerine abat sal goýjak däldi. Munuň bilen uruşjak adam näme hilkä diýip ümürdeş otur kalar. Ajdar paşşa "Getirin" diýip işare edende serep duran adamlar ılgaşyp giden Aliýini ýatan jaýyna çykardylar. Gadamlaryny keltirek äder ýaly, aýagy ýogundan zyrly. İkelem arasy bir garış şemeti aşygyrak edilip tynjyrlanyp, olam aýagyny nakdan zır bilen birikdirilen Melik peýalwan öňü ýerde gylışdyn aýdaly garawullar bilen mereken arasyna getirilýär. Eline kaýagyny nakdan zyry başga bir adama türäp ýakit diýsem gymylydyr ýaly. Ali hiç tat ýok ýaly töwrüni park etmän orta çykanyny Karamany görüp hopup duran adamlar eşigi uruş eşigi bolmady, Karamanyň sakam dälbi. Beýle de adam murreken. Ödem bir ýaş oglan ýarlyşyp gaýran gardylar. O wagtam onu getiren adamlar aljyrap zordan tynjyr aýrýar görün Karamanyň otopulýar. Aly şüýnem gürdi taýýarlap getirilen eken. Emma hiç kim ýadyna gürdi düşmän zordan gaçyp ýalar. Melik peýalwan gürdiden habarsyz eken. Ol Karaman peýalwana duştam armanym ýok diýip toýa garaşan ýaly garaşyp ýörnäňler. Karaman elindäki daş aýlap bat berip uranyny Melik peýalwan o daş howada tutup bir silkýä görün Karamanyň herki degirmen daşlydan zyra berkilden sagelem omurdanyny gopgaýdy. Bahwaraty görüp adamlaryň bütün goşunyň husy başyndan düşýär. Karaman bir bada agyrhyn bilmän hem bolýar. Emma Melik peýalwan onun eli bilen goparyp alan daşyny ýeňillik bilen pyrlandyryp, garşydaşynyň demir soppaş geýen depedine bat leňtirýär görün, onuň boýuny göwresine çümüp gidýär. Ali ýeňäýde häzir bolup üstüne çoduň diýilip goýran eskerler. Bu gudraty görüp ýaraglaryny taşlap gaçmakçy bolsalar, töwere gurşawalan adamlar gideri tapan oklar. Üstüne de aýyda duranlar näme bolýanyny görjek görüp ýoňumlaşýardylar. Melik peýalwan daşyny aýlap tutmagy golöýlanyň üstünden iýinlerip ugrady görün. Tomaşa gelen mehmanlar aýtýan Karamanyň ursun tomaşaňam diýip uly basga garlardy, ýerperdiler. Melik peýalwan Karamanyň depesine degirmen daşy iýinlerinden ýeşler kakadyna ortada uruşup duran musulmanyň alty däl. Ol hart paşşaň oly Melik peýalwan diýerler görün. Ajdar paşşa şu duran aly bolmasa aly näme hilkä diýip gözlerini tegelýär. Onu ýeşler kaka islam kabul et. Häzir alam gelýär diýerler. Ondan bilen köşkümez başyma duýmarlar. Musulmançylyk kabul etsen görün hiç saat etmediler. Ýöňki paşşalyňa da galaryň diýip diýmänkä galaryň içinde goh galmagal başlandy.
Meýlik pelwan garşylyk görkezek bolýanam ýok. Her kim gasyp tapmak göre başagay. Berdenem Alişir Hudanyň goşun şar tarapdan topulyp gasary ýer goýanok. Meýlik pelwanyň daşy barha ajdar paçşa golylap gelýär. Ol seni pelakete beletdi Allah saklamın diye. Ýeşderem urgo kalmagyň içinden meýliň adyny tutup goýýar. Üçüncü tapar gıygırında meýlik pelwan öz adyny tulýanyny eşitip, ýeşderden başgaň gıygyrmajagyny bilen soň sakka durup paçşaň oturan tarapyna teredi. Onu ýansa ýeşder saklany gördi. Meýlik pelwan köşejen soň adamlaryň goýan bir alky parlaýar. Ajdar paçşa meýlik pelwana men seniň gudratyňy gördüm, saklan. Näme şertiň bolsa aýt, men kaýylly. Meýlik pelwan, menki ýeke şert. Sen ýürekden musulman bolsaň saklanjak diýýär Ajdar paçşa. Sen saklanyň bilen ýylyňa bir teret. Ýene bir ýeňiz bar. O halka garyp tüketsek. Bar onuň sakly men kaýyllynyň soň meýlik pelwan ýylyň teret diýýär ulgapyn. Ol Hedret Aliýanyň ýetip geleni desine bilýär. Ýöňden ýeşderle gepleşip bolan men agam saklaýyn. Bulan musulman boljakdygyny bolsa, bir adam aman garsa şonça gowy diýip, düldül bilen iki tarapy atşap ýörün, Alişir Huda saklanyp gyýrýar. Alişir meýlik pelwan ýetip gelýär. Alişir Huda, ýer meýlik pelwan. Men sen halat edin diýip başga bolup ýörün. Sen gaýtan men saklaýan näme hikayet diýse, meýlik pelwan, Ajdar paçşa musulman boljak saklanyň diýär. Ajdar paçşa guşagyny çelip boynuny atyp, paçşalyk kürsüsinden düşüp aýaly gyýdyk hem werirlerle durup, bilir musulmançylyk hemme halkymyz bilen kabul edýär. Ýöne men 3 tane haýyşym bar diýär. Ali, haýyşyň diňlerli. Ajdar paçşa, birincisi, menim köpüm geçip adym galypdyr. Şu wagt içenni bilmezlikden islama garşy geldim. Inne musulmançylygy kabul etsek. Ýöne şu ýigitiň ady meýlik bolsa, men adymym goşup oň adyny meýlik Ajdar diýip tutsaňyz. İkinji şertim, men dünýäde ýeke gyýdym. Gyýdym ýeşderi şu ýigide nikalap berseňiz. Üçüncü haýyşym, bulardan ogul perdent dünýä ýerinde adyna Muhammed takyň. Men başga haýyşym ýok diýär. Hedret Ali meýlik pelwan terediýär bol, men rady diýär. Şu pordotdan başlam onuň ady meýlik Ajdar pelwan diýip tutup başlanýar. Ajdar paçşadyr onuň mihmanlary öz raýatynyňky ulus ýerlerle aslam diýini kabul edýär. Öňkü paçşalygyny galan Ajdar paçşa gyýdy ýeşder bilen meýlik pelwanyň toýuny uludan tutýar. Meýlik Ajdar pelwanyň dünýäden gaýdysy. Duşok owasynyň ilerisinde dag eteginek baýrlyň içinde garpyzy öwliýä diýen bir öwliýä bar. Bir ýeriň beýleki ýerlerden öwliýä adyny alar ýal tapawutlan, ýani şeýlet göçlügem ýok. Ýöne rawaýata görä, garpy daşy öwürlüp galypdyr diýilýär. Häzir daşy öwürlen garpyň şekli ýok boldy. Bu arada şeýle rawaýat halk arasynda nesile asyrdan asyra geçip gelýär. Alişir Huda dağın içinde ýaşaýan adamlar islam kabul etmegini ýagulyn, bir ýa musulman bolluk diýip şertleri kabul etselerem, aly gaýdan soň ýene öňkü düzgünler bilen ýaşap başlaýarlar. Gaýtam uruş turdup azar ýaman beripdirler. Şu başa gaýlykda Alişir Huda kän wagtlap namaz okap bilmän gelipdir. Soňol meýlik Ajdaryň ýerinden habar berýär. Bu habar eşitip meýlik Ajdar dessene goşun jemläp ala kömege gelýär. Gelişine de başaga eden düşmanlaryň hemmerini tabin edýär. Alişir Hudaňa minnetdar bolup, duşogyň ilerisindäki beýik baýryň üstündäki keki ýerde müň rekaat namazyny, geçiren namazyny okuýar. Bir ýere şondan soň Hedar mescid diýip at galýar. Hedar sözi Arap pars diline müň diýmekdir. Bir ýerde adamlar kaza eden müň namazyny soň-soňdurma okapdyrlar. Hedret Ali meýlik Ajdaryň bu kömeginden wagt hoş bolup, inneha arkaýyn diýen zalp boljak diýip, häzirki garpy öwliýanyň ýerine, duşok çaýynyň gyrasyna çadyryny dikýär. Ýerimişiň injir bissäniň bol ýeri bolan goşunyna arkaýyn diýen zalyň, inni bir töwerekde düşman galmady diýip, hiç şeýle garawlym goýman ulgat berýär. Tekil baýryň üstünde çadyr dikilen ýerde Alişir Huda meýlik Ajdar goşunnak eta diýen wekelim Molla Hoza baba, goşun baştonlar Leňger baba, Çilger baba dagy üýje türkalar. Bulara bir ullu kan garpy getirip berýärler. Alişir Huda bu garpy görüp, oňat garpy eken, han ýaryň diýenden urusuzdan biri gelip demi-demine ýetişmeýän kän goşunyň ýetip gelýänini habar berýär.
Aly şonda da yarın garpydy. Indi näme çekirýäňiz? Mäligim bar, ne gamym bar. Olaň müňüsine bir mäli gaçlaryň öýe taý bolar diýip küpür gepli. Oturunyň bary Hazreti Ali arkayn bolup garpyzdan bir dilim kesip almakçy bolanyna çar tarapdan ul goýup bolup duşman ökülýär. Hiç tatdan habarsyz yatan goşunam ulu baska galýar. Aly şeýer Huda mälik gaçlar Hoja baba, Şilgez baba, goşun terkedeleri desine atlanyp her bir tarapa at goýarlar. Emma ýem geçdi. Olara öýel goşunlaryny toplamak, tertip düzüni getirmek ören kıyınny. Mälik gaçlar baran ýerine düşman goşunlaryny para edip, şeýle ortaga goşýar, goşuňa geldin. Ýöne şo diýen bolmadyk söwüşdi. On atam ödüm agyr ýaralanýar. Bu uruş musulman goşuny üçin juda agyr düşýär. Düşman goşunlary agyr soňuny ýeňse berip başlaýarym bolun. Bu wagtda şenni çydan mälik gaçlar perwanyň hal teňleşýär. Ol yaradar atyň üstünde nireg diýenden bilmän, jeň meýdanynyň günorta gününe gorny atdan ýykylýar. Uruş gutoranyň Aly şeýer Huda mälik gaçlar perwanyny gözleýär. Yaradar olup yatan bir ursuzu onun atynyň giden tarapyny salyp berýär. Daşa giden näler? Ödem atam yaraly diýse, Aly şeýer Huda ýeke çykyp giden atyň eýdi bilen atyn ýüzüni salýar. Ol salajan olup yatan mälik gaçlar perwanyň kellerini aldyryp, ýüzüni ýuwup suw berende mälik gaçlar sarrak özüne girip Alyny tanaýar. Peýgamberimiz salam aýtdy. Diýbem amaradan tapşyrýar. Biýitgi ähli musulman üçin hem agyr diýýär bolun, Aly şeýer Huda üçin biýitgi has agyr uruw bolýar. Hoja baba da bu uruşda agyr yaralanyp, Kelet dağının düýbündäki duşok çaýynyň ýanynaky dağın ulu zaýrygyna girip şo ýerde ölýär. Lenger baba hem häzirki ýarty depäniň 500 metr ýar gün ortasyna jan berýär. Şilgez baba da duşok çaýynyň boýuny çardaý galatynyň ilerisinde ýokluyor. Bir dilim alınan garpy şoporda taşy urly. Ondan biri garpyly öwliýä diýip at galypdyr. Bu öwliýä pesperliň öwliýäsi diýilýär. Te Aly şeýer Huda garpy diýip otur kara düşman gelýär diýenlerine odala Hudaý mäligim bar ne gamym bar diýmän ýerine mäligim bar ne gamym bar diýip Hudaýdan daş düşüpdir. Taňry eger netiýeň çekip saňa Allahyň şeýir bolmak meselesi pesperli bolmaly. Ul geplemellerlip adamlara göz görkezipdir diýip halk arasyndaky riwayatda aýdylýar. Aly şeýer Huda netiýesi çekip jan beren ýerine mälik gaçlar perwan depin edip Muhammed peýgamberiň ýanyna urýar. Muhammed peýgamber daşyna sahabalaryny üýşürip gürrüňler oturka. Hazreti Ali barıp din sünnleriniň en ulularynyň biri mälik gaçlary aldyrdım diýse, ähli oturan adamlar hapa bolýarlar. Şeýde oturkara birden Muhammed peýgamberiň ýüzi ýagtylyp gelýär. Muny gören sahabalaryň biri peýgambere ýüzlenip, "Näme beýle gamyň oturkaňyz birden ýüzüňiz ýagtyrly" diýär. Oňa ol mälik gaçlar perwanyň ýeke bir dünýä perwany bolman, iki dünýäniň perwanlygy maňa ýanurly. Sonra etmä waran mümkün nekiri eli gördüli kowlap barýanyny gördüm diýär. Şonda peýgamber mälik gaçlar perwanyň diňe diýeri gelip ýörke, diniň ulutunu bolman, dünýäden gaýdandan soňam adamlaryň aňyna taýsir mertebesi bolup, halkyň ulu ziyaretkana gonumlaşdy bolsun diýip dua edýär. Şeýdem peýgamber duasy bilen häzirki duşok gobotunyň günorta tarapyna mälik gaçlar perwan gonumlaş bolup galýar. Aly şeýer Huda te ömrüniň ahyryny çenni mälik gaçlar perwanyň gubugyna ýürüte baryp aý dokap gaýdar eken. Mälik gaçlaryň gubugynyň gulmataryna düldürüň gazygy diýip ýerden gol boýy çykyp duran bir üýtüjük taş bar. Garpyly öwliýanyň günortasyna duşok çaýynyň gapdalyna düldürüň ahyry diýip daşdan aýman sedilini ýeremma. Mälik gaçlar perwanyň ogly Muhammed. Mälik gaçlar dünýäden gaýdanna Ajdar paşanyň haýyşy boýunça peýgamberiň ady daklan Muhammed 7-8 ýaşyndaky oglun ekeni. Nepis şäheriniň paşahy Muhammed bolýar. Muhammed ýaş bolan soň häkimlik Ajdar paşanyň ýeke gyýdy, ilmli, düşünjeli ýeşderiň boýuna düşýär. Ol paşalyk ören adalatly dolunýar. Ýylgün bol elinlikde, agyr birlikde azuda ömür sürýär.
Edet alıdır oğulları Hasan Hüseyin'im. Yejderle Muhammed'den elmadama habar tutturýarlar. Şeýdip Muhammed şora waç paşalyklykda ýaşap ýigit çykdy. Muhammed kakasy ýaldaýy bolmady. Hemme tarapdan deň duşlaryny kemdärli. Ezetem ýuwaş-ýuwaşdan paşalygyň ýüküni oň üstüne ýükläp şalygy taýýarlaýar. Bir gün ýakyn adamlar bilen awuşkardan elýär. Ol bir gyýda gözleşip oňa aşyk bolýar. Muhammed bir ýagdy ejetini aýdy. Ejder salyk berilýän gyýdyň kimin gyýdygyny sorap iýdemegi ynamdar adamlara tapşyrýar. Iýbelen adamlar bu gyýdyň baý jühüdüň gyýdygyny bilýärler. Ejderem Muhammed ýanyna çagyryp, gyýdyň jühüd gyýdygyny aýdyp, başga dinäki gyýdy alsak nähili bolar? Ondan baý jühüdden musulman paşalykda oturup, şu wagta sen islamy kabul etmedik bolsa, bir sebäbim bardyr diýär. Muhammed ejedine şu görýän adamlaryň hemme diýen ýaly soň islamy kabul eden. Menem o gyýdy alsam musulmançylygy kabul eder. Paşalykda bir musulman köp bolar. Munyňa bahana däl. Men şu gyýdy aljak diýip ýer dep duranlaň ýejder. Hani Alişir Hudaýady oğlanlardan biri gelmedimi ki? Bir iş olardan maslahat etsek gelişikli bolar. Oğluk soňam habar berelise Muhammed dessene bir sapar gelini hat berip Horasan oğlu diýär. Hasan iýberilen hatarlan detsene ýoly düşýär. Gelip ýagdaýy anyklanýan soň Muhammedy "Sen ýaly inimiz barka. Näme üçin bir jehide gudaşlygy barmaly?" Ona o negiyan qıyı tap verirsiye gör Muhammed şu öz sonuna tutuyor. Ondan Hasan bolýaýynım. Sen hatyraňa jehüdem bolsa bir gedek baraýyn. Hani näme diýerek edip paşalykda ýürüt saklanýan sypaýlary bir jehüdüň öýüne berýär. Jehüd olara şu şertler goýýar. Gydymda galyň hökmünde müň tylla getiriň. Sizin öýüňizde toý bolmaka, bizde ilki ýigit bilen gyýda bir ýerde oturup toý etjek. Gyýdymyz toýdan soň öýsligine görä sizin diniňizi kabul etsin. Bu şertler paýradan eşden Hasan müň tylla bir ýerde paşa bolup oturup kime gudaşlyga barsaňam diýler. Ýöne heni nikah gyýylmaka gyýdyň öýüne oglan bilen gyýdy bile oturup musulman adam toý edip bilmez. Bu şerti biz ýerine ýetirip bilmez. Üçüncü şertem kabul. Biz adar bermän oturan adamlaryň hiç birini zorlap musulman edemok diýär. Ol Muhammed'e öýlenip bir şertler bilen jehüdüň gyýdyny alyp bolmazokdygyny duýdurýar. Onda Muhammed onun şertlerinden hiç gaýdam gerek däl. Barıp alyp gaýdamda näme diýeni Hasan? Sen bir asıl adamyň, meýalik ajdar peýalwanyň ogly. Ondan musulmançylykda närazy edip gyýdy alyp bolmaýar diýär. Ýerinem hanten howrukmy? Bir ýerde melike diýen gyýdy bar. Kaka durmuşa çykarjak diýdi, hiç kime göwünetini okmuş. O gyýdy hepde de bir gerek berk saklawly jaýda gadal pul töläp baranlara ýüzüni görkezýärmiş. Oňa bar ýandan sağın tajagy ýok diýerler. Sen aranyňa görä şoň ýaly maşgalal. Ýör şonu görmäge gideli. Eger halamasaň müjehüdüň gyýdynyň gidýän ýeri ýok. Gelip göwün açyp gelinmiz bolar diýip Muhammed alyp melikeň bolýan ýurduny gurýar. O ýurdun paşahyna seni gör diýilýän eken. Barın günler ýagdaýy bilelip badara çykýarlar. Bir ýurtda musulman adamlar bar eken. Men adyma merhap söwdegär diýerler diýip o söýde başlady. Men sizin ýurduňyzda ören köp söwde bar ýani. Siz Alişir Hudaýanyň ogly Hasan näme diýip bir adam özüni tanadýardy. Olar öýüne mihmançyga çagyrýar. Merhap söwdegär mihmanlyna oturdup men aşam ýaly musulman bolanlary çagyryn. Siz bilen gurulmaş bolmak bir üçin uly bagat. Ama bolup berseňiz bir üýşip namaz okuduk diýip şu işin guruna çykýar. Bir tarymdan topar bolup merhap söwdegäriň habar eden adamlar gelip başlaýarlar. Gelen adamlar Hasan bilen Muhammed ýüzlerine syýylyşyp "Aslan Muhammed peýgamber, Alişir Huda, meýalik ajdar peýalwan barady." Soru görýärler. Hasan mamul ikinni awşam ýatsy namazyny okuýarlar. Gitjek bolanlaryna Hasan biz bir iş bile geldik. Bir ýurtda munşa musulman dogunlarymyzyň bardygyny habarymyz ýok. Anha duşduk. Biz ýene de beýaşy şun boljak, netip bolsa ýene de duşşar. Ýönen tek bilen bardygymyzy başga adamlar bilmägörsin diýip adamlara tapşyryp uğraýar. Merhap söwdegär, men günämi geçe görýän. Men sizi görenimden begenjimden ýaňa näme üçin geldiňizem soramandan. Han aýdy oturuň. Birlik näme işiňiz bar diýen soň Hasan merhap söwdegär. Hani seni gör paşanyň bir owadan gyýdy barmyş diýerler. Şol Muhammede görkezip bolmazmy diýip geldik. Merhap söwdegär.
o ýylyň adyna Melike diýerler. Melikeň ýüzüni gören adam deňinden bir perwa geçip bilenok. Onuň hiç ýerde göwün ýetynok. Melike her hepde de bir gün öz köşkünde ýüzüni görkezýär. Onuň ýüzüni görmäge baran adamlara durup görmegem bolmaýa, den gidip barýakan seyretmeli. Anga erteden Melikeň ýüzüni görkezýän güni. Görjek bolsam gün ortasyny bar bermeli. Köşküň çetindäki beýikdi waryň arasy bilen ýörep, Melikeň oturan ýerine ýetip, purlaň ýany ýere beýaşdyrla oklusyň, Melike ýüzüniň perdesine aýyrýar. Ýöne tutuş töwere adam goýup, "Sähel ýutuş kerek etseň, duran ýerinde kelläň alýarlar." Şeýlep jemlenen pulu ol ýöne köşk kaldyrýar. Ol kakadanyň gydanam gowmuş diýip, oň tarepini ýetirýär. Ertede Hasan bilen Muhammed şu ýere barýar göri hemme adamlaryň gözi bulardy. Paşa ýar geýnugly, daýagnalar kerde ýigitler. Atyň eýerine, ellerine gamsylyny çeni gyzylany saýlan. Puldan ýany ýere ýetende Hasan tabaga meňdeş gawa barmagyna ýüdügi çykaryp goýýar. Perden aşağının Hasan bilen Muhammed'i seyredip, "Birlen adamy diýer ular" diýip pikir ýögürmäke. Oturla taşlan ýan gawa tırla taşlaman başga bir zat oklanyny sezenden bildi. İkincisi hiç zat taşlaman ýanaş ýörep gelýär. Bular öz-özüne göwün ýetýän adamlar. Beýaşdyrlan ýerine başga bir zat taşlap görkezseň, göräýäris. Görkezmeseňem bizem özümiz sençe görýäs diýilenmeke diýip pikir eden gyz ýödüne her näçe göwün ýetse de bulardan susy basyryp ýüzünden perdäni aýyrdy görün. Göwünli göwünsiz gelen Muhammed Melikeň görüp ank boldy. Zan penarda başga bir ýer bolsa gylyjy kellerden tarjak görün. Bulyň ýanyna gelmäge miltem etmediler. Ony ýança Hasan gatyr üns bermedik kişi bolup Muhammedi alyp çykýar. Köşkden çykýan çağda Muhammed bilen arasyny açygyra edip ýörýär. Ýoksa Muhammed Hasanyň ýeňinden çekip bir zatlar diýjek bolup gyssanýa. Daş çykyp, "Haw inim näme maslahat? Ýa-da söz ýeýdin gyýdyp durşuňmy?" diýenden ol, "Agam, näme gudratyň bolsa görkezdi, maňa şu ýyl alyp ber" diýip gysamaga başlady. Olam, "Hay inim, munşa gelipsiň, hani giňrek bol. Ony görmedik bolsaň näme etjekdiň?" Ne diýip bolsa Melikeňiň öýüri bir gözläp tapar. "Hudaý oň diýen bolsa, bir gasaby bar. Gyýdyň ýagdaýym teňkiden aýdel. Ben onu ýağış týyndadım, sagaman ertire bol çykarlýar." Melike de iki näýatany çykyp gidenden soň, olaň näme taşlany biljek bolup bir kenidini berdi. Garawullara da urhut berip köşkü ýapdyrdy. Kenidi tylla pullaryň arasynda ýatan ýüdügi Melike getirip berýär. Melike şada diýitler bolsa gerek. Daştypatlara musulman adamlaryny meňdiýär. Tyllaň ýerinde ýüz taşlapdyrlar. Ýa-bi olaryň 5 tylla ýüdüň görkezip pul ýygyna otur diýdiklermi kädip dünýä göwüni ýetmeýän Melike agyr oýa batdy. Udak wagtlap ýanky ikanalar kerde gözüňden gitmedi. Ol köşkde janyna jaý tapman iki ýany urunny. Ýerne emessem kim? Olara bir ýerden gelen adamlar. Paçşan gyzy pulu ýüzüni görkezýärmiş diýer ýörerler. Şol boý hyratlarly men ýalyny her ýerden taparlar. Eger menem dünýäde bir ýerine barjak bolsam, şo ýerden ýören ýaşy tapdyrmaly. Bu wagtda şenni ilmini görjek bolup herek bolýan urda inni Melikeň gözi bular tapşak bolup ulu baska garly. Kenirlerini, anamdarlaryny dessene mihmanhanalara, kerwinhalary berdi. Hiç ýerden uç tapylmady. Gowurýan keniri, eger olar musulman bolsalar, biziň mihmanhanamyzda bolmadylar. Dessene musulmanyň ýaşaýan ýerlerine aýrylyp çykyň diýip, kenirlere erkek adam eşigini gelip şäher urdy. Gün ýaşyp garaňly jönden soň, iki tane mihmanyň gelenini merhap söwdegäre habar berýärler. Söwdegärem garaňkyň içine gelip mihmanlary salamlaşýar. Ana iki tane iňçemik geýnugly ýaş ýigitler. Garaňgyda ýüzleriň gowup bilmehede, olaryň argyly ýeriň adamlarda görünip duran soň öýümüre hededýär. Melike merhap söwdegäre, sen bizi mihmanlaryň ýanyna öldürüm aýratyn zaýda bolsun diýär görün. Merhap söwdegär erkek eşikli aýar adamlary bilip aljyrýar. Melike, "Men Melike, seni bir paçşan gyzy diýenesine, ol okturup mihmanyň oturan zaýyna barýar." Merhap söwdegär 4-5 tane adam bilen gürleşip oturun. Muhammed bilen Hasanyň ýanyna baryp, paçşan gyzy geldi diýmäniň uğrun tapman, elini okurap durup berýär. Hasan derrew bir ütgeşikligiň bardygyny bilip, "Arkaýyna aýdy ber, bizde girlen gurrun bolmaz." Hemme bir ahir diýenden soň merhap söwdegär, "Seni bir paçşanyň gyzy Melike gelipdir. Özüm erkek adamyň libasyny. Siziň bilen aýratyn gürleşjek" diýendine Muhammed gowlaryny düşýär. Şo pyrtat Hasan merhap söwdegäri Melike bilen bolsa şu oturan zaýymyza getirdi. Hasan gelenlere oturar ýer görkezýär.
Oturun yerli musulmanlar bu zatlardan habarda ne mulyanı düşünmän. Tenýür paşaňydy Melike geldiň habar eşitip, adam goýduryň tapdylar. Diýär Melikeň bir agyz söz üçin gynnany taşlanjagyna olan gözler ýetikdi. Hasan olary arkaýyn goluň diýen maňyda şarat etdi. Biziň bir-birimizden gizlen sarymyz ýok. Habaryňyzy arkaýyn aýdyryň diýenden soň Melike de gözüni dürtäp, men tenýür paşaňydy Melike, ýanymda hem kenidim. Siz barıp gaýdanyňyz bäri, erkim elimden gidip näme diýenim bilenmok. O Muhammed tarap etdi. Men şu ýigidi düşünýän geldim. Siziň musulmanlygyňyzy gören desime bildim. Näme şertiňiz bolsa men razy. Ýöne meni şu ýerden ýydyma gaýtarmaň diýdi görün. Zaýdy turna adamlar bütüleşip musulman bolanlaryna ýene öz ýanlarynyň Hudaýa şükür etdiler. Hak ýoluň öňünde hemme adam ýeniň deňdigini görüp, dogry ýola düşenlerini begendiler. Göýekdäki dilek ýerde gowşan Muhammed bolsa, agasynyň bir işler gurnaýyşyny görüp haýran galdy. Melikany ünsüdiňden Hasan bizim musulmanlığımızı bilenin goguzat. Yine Muhammed'den bir ütesi görmeye gelipdi. Özüňiz halap gelen olsaňyz oňa ýeter zat ýok. Ýöne Muhammed'e durmuşa çykjak bolsaň, musulmançylygy kabul etmeli bolarsyň. Ateňe razy etmegen biziň borjumyz. Biz sen kagyň ýanynda barjak. Ýöne biziň diýämizde sen nikah gylýança bir-biriňiz bilen bir ýerde oturup gepleşen bilmersiňiz diýe. Melike Hasana, men gyz halyma giýjäň şini erkek libasyny giýip, siz gözläp ýörmegiň iň esas sebäbim Mahmud Sultan. Kakamdan başga 3 paçalyk Mahmud Sultany garaşdy bolupdyr. Mahmud Sultan meni ýödüne aýal edip aljak bolýar. Kakam meni her näse gowurýanym bolsa, Mahmud paçaň 60 ýaşanyň, 15 aýalynyň bardygyny bilýär. Ýöne o meni oňa mejbur bermeli bolýar. Bermehde ol ähli goşunlyň kakam üstüne dökülür. Kakamyň başga arkasyna durjak ýok. Şoň üçin aýbam gelşikden bolsa bir de şu ýerde şu wagt nikahyň belki kakama dökülmegiňe degerdi. Merhap söwdüler oňa şu gepleşip oturunyň Aliň ogly Hasan nadiýdi görün. Melike üstüne agyr ýük aýrynýaly boldy. Bir näçe ölçürip döküp şu oturan ýerlerine Muhammed bilen Melike nikahyny kıymak makul bildiler. Şu geceden 4 gün geçenden soň Mahmud Sultanyň sawçylary Senýür paşaň köşküne gelýärler. Sultanyň habaryny getiren adamlar ondan bäri boluşyp, zordan habarlaryny aýdýarlar. Senýür paşa olary mehmanhana ýerleşdirip destini aýaly maslahata çagyrýar. Bu habary eşitip aýaly ağlap başlaýar. Ýeri öýdi ýaly ýetleri göwüni ýetmän oturnyň uňuny ýahyradylyk berer. Melike ölse de murady bolmaz. Biziň öýümizde sultan başymyza ýumrur diýip ýer ýumruklady. Senýür paşa barhane, sen Melike ýagdaýlar duýdur. Näme diýär diýip onu gyýdynyň ýanyna berýär. Gyýdy bile gürleşip gelen ejeri äärine şeýle diýär. Melike durmuşa çykarmy 4 gün boldy diýär. Musulmanlardan bir ýigide özüm isra etmäge çekinip musulmançylygyň düzgüni boýunça nikah gyýdyrdym diýär diýip Melikeň ýagdaýyna aýan edýär. Senýür paşa Mahmud Sultana aýallygy berenimden näme bolsa göre berersiz. Gaýtam üstüne ýukarılanýar bolup mehmanhanada ýatan Mahmud Sultanyň sawçylaryň ýanyna barýar. O sawçylary gyýdymyň ha şeýle edipdir. Bolmasa Mahmud Sultan ile guda bolmak ýördardymda da bardy. Sultanyňyz men günämi geçtin. 5 gün gelen bolsaňyzam bulardy gören. Bizim habarsyz galyp şu güne düşdük diýärdi. Olary gelen aýdyn uğradyýar. Tenýür paşada sawçylan gelenden bäri bir işin eýgilik bile gutarmajagyny aňlany üçin bu zatlara kaýyl bolup bulary başga işlerden diýmeýär. Sawçylan başlaryna Mahmud Sultana Tenýür paşa adypdyr. Bilim gelip ýören sargolardan gow görmedi. Baranymyzy 2 günden soň kabulhanasyna goýberdi. Siziň habaryňyza maýsak, olar ýaly gutoran garra bir ýaly gyýdym ýok diýip çykaryp koýup goýberdiler. Mahmud Sultan gazaby menip goşun toplamaga başlaýar. Tenýür paşaň üstüne de onun zunnilerine urşa tayyar oldun. Gyýdym derkar diýip beýleksem, ýurduna ýumurta togulaymal etjek diýip adamy görýär. Bütün halk Mahmud Sultanyň garaşyna urşa taýarlyk görüp başlaýar. Tenýür paşa bütün halkynyň öz arkasyna durmaga gelişinden näçe minnetdar bolsa-da, Mahmud Sultanyň öňünde bir özüniň durup bilmejekdigini düşünýärdi. Bu ýany işleri özüni günäkärläp oturan Melikeň ýanyna bir gün ejesi barıp
Mine Mahmud Sultan kakan üstüne koşun çekip geliyor. Kakanam daşını çıkarmadı, katı gam gün atıyor. En son günlerimde yaşayamı kak deyip, ağlayıp, yengrep, kayga batıp gidiyor. Melike günün yaşarını hoğuluyor. Ol eşiklerini sarsıp, yanına kenidine alıp, merhab tegüdülerin öyüne varıyor. Hasan Melike, her namazın ahırına odalı Huday deyip, Peygamberimizi Alişir Huday'ını çağır ver. Ondan Huday'ın ne deyip bolda kömek eder diye oyun, Melike'nin üstünün ağır yük ayrılın yalı buluyor. Mahmud Sultan'ın beren mevleti utorup, Tenivur Paşa'da koşununu cemlep, uruş meydanına çıkıyor. Beyli taraftan Mahmud Sultan yer tüyüşün yalı, yer yüzünü koşun edip gelip sağdarını dikiyor. Üçüncü taraftan Hasan Muhammed, merhab sevgideler bir yurttak musulmanların ayratıyın böylecik koşunu olup, yaşıl sağdır vuruyorlar. Tenivur Paşa odalın hem Mahmud Sultan'ın koşununu görüp, ne ederini bilmeyen Nurka, yaşıl sağdır görüp, kim buları sağırdıka? Mahmud Sultan'ın düşmanı musulmanlar diyenine Melike, bular doğrudan musulmanlar. Olar başına men terapli şeyle iş düştü diysem, biz başka dinle adamla uruşuna katışam yok. Yöneten üçün bir kömek edeli. Yöne kakanam ödünen bile musulman olsa, qoğu deydiler diye öyle Tenivur Paşa. Vahmen yöngüm Mahmud Sultan'ın korkuyma İslam kabul etmedim. Aydan oradan sobada musulmansılığı kabul ederdim diye. Onunla Melike hiç kime görkezmeyen yani bile getirin yaşıl matasını kakarını görkezip Mahmud Sultan'ına inni bir yok etmekten başka hiyali yok. Musulmanlarım halas yerimi. İslam'ı kabul etseğim yürekten olsa çadırın deperindeki baydağını ayırıp şu yaşıl matanı koyullerinden Tenivur Paşa diyesine parlap duran baydağı düşürüp yaşıl matandandır ya. Mahmud Sultan bu alamatı görüp dergadap boluyor. Çadırların ikisinin başlarını yumurun. Yeki adam yetir alman. Barını kılıçtan geçirin deyip kıyıgırıya vuru. Ona rayda şuolup gelen 3 padişah Mahmud Sultan'ın koşunuyla 4 bölük golp hücumu başlayalır. Karşısında duran koşunum bütün halk golp sıksalarım. Bulun 3'ten birisi de yoktu. Tenivur Paşa'nın sadırı bayrın belint yerinledi. Hasan ile Muhammed'in sadırım kaptırlaki belintlik dedi. Öğlerine karşı tüyüşüp kaydan koşunun bir yerden anırtı berdi görünüp durdu. Mahmud Sultan'ın koşunum. Olan baş tonlarım Tenivur Paşa'nın öğlerine karşı durup bilmeceğine dolgu getiriyediler. Mahmud Sultan'ın yaşıl bayda görüp kahar kadar yetsek derecene yeterinden son iki padişahlık ortadan beyreklilerim kaptanın okkun hücuma geçtiler. Birden Tenivur Paşa Mahmud Sultan'ın koşununun üstaşır galyan tolanı görüp yürüt saklayan gözü itilerine teredin. Bulun irinden geliyenler kim dedi? Olan baydakları yaşıl diyen sözleri Melike deşitti. O durun yerinden sök düşüp ağlap başladı. Tenivur Paşa kıydına ne ağlayasın dedi ol. Bana her namazın irinden odalı Huday. Sonra Alişir Huday bir de kömök yetiştirin deyip dile deydiler. Anha deyişleri yavru kömök yetişti. İnni ölsemem armanım yok. Musulmansılığın yeketek doğru yolluğunu yöngüm biliyordum. İnna hatam gözümü getirdim deyip Melike şartlanıptır. Tenivur Paşa Alişir Huday'ın davarasını eşitiydi. Yörüte gelenden son inni Mahmud Sultan'ın özüne hiç tadet bilmeceğini bilip duruşu bilen kahar kadap bolup durun koşununu. Ayızdan görünen koşun bir de kömöğü geliyen musulmanlar. Alişir Huday bir de kömöğü geliyor. Yeniş birlik, çoğun düşmanın üstüne deyip buyruk veriyor. Mahmud Sultan'ın koşunum bular Hasan kasıp taşlar karip, ayırlarının havarsız qaytam gün üstlerine okturulup qaydan koşunu görüp gen alıyorlar. Tenivur Paşa'nın koşunuyla yöngü birikmeka, Alişir Huda bulan ayırının yetip kırıp başlıyor. Ayratiyen bellerin koşunu goğrağı duran koşunu külpeye kuvun edip, Mahmud Sultan'ın kellesini alıp on çadırını yumuryalar. Ayırına ter saran koşun yol başlarının biri, bunu görüp öz gözüne anılmayacak kolya. Ol ýene görülse yetip gelen goşun öýlerini güdün kän eken. Öňünden Tenivur Paşaň Hasan ile Muhammed'in goşuny yetip gelýär. Ol alagy ýykyl gedip gaçmakçy bolýar. Bunu gören goşun ulu baskıga galýar. Aýylaryndan ne baydak wa ne sadır, iki tarapdan gabap garşylyk görkezleri gılıçdyny geçirip durlar. Yaraglaryny taşlap tow edip üýüşüp oturunlarda hiç tat diýen ok. Ene şeýdibim bir salymyň içinde uruşyň paly çözülüp durup Tenivur Paşanyň goşundan bir adamym ölmän, ýeňiş bir uruş tamamlanıpdyr. Mahmud Sultan öldürilenden soň ornuny Tenivur Paşa berildi. Uruşman boyun egen goşunlaryň hemmeti musulmançylyk kabul edildi. Hazret Ali'dir Hasan Tenivur Paşaň ýurduny Muhammed bilen Melikeň toýuny tutýar. Bu toy bütün halk bolup toýlanýar. Hazret Ali bilen Melik ajlaryň. Oğul Kadir Resul yarany boldy.
Hedret Ali bilen Mälik ajdaryň yer ýüzi gahyryndan lerdany geldi. Hedret Ali bilen Mälik ajdaryň çağırır Allah'ın teher gelenine, niçik gollu Kerbala'nın çölünne, nice adam dine girdi golundan Hedret Ali bilen Mälik ajdaryň. Mevz alıp din uğruna gününden, jogap alıp Muhammed'in dilinden, yüzümün kapır çıkabilmez önünden Hedret Ali bilen Mälik ajdaryň. O müýt aýdar, haktır aýdanmaň bary. Ikidem din üçin Allah'ın şiiri, cennettedir zayi abatdır töri Hedret Ali bilen Mälik ajdaryň. Siz soňy watanymyz garaşdygyny alyp, halkymyza öz dini dep tesurlaryny gaýtaryp bermek bilen Mälik ajdar pehlwanyň hormatyny bina edilen imaratlar, onuň ruhuny tirtegine galdyrmak üçin şeklini dämet bir ýere gelip gören her bir adamy hayrana galdyrýar. Bu bolsa, biziň ata babalarymyza goýulýan şuňur hormaty, beren sarpany aňlady. Ine şol haýyr sowaby işlerini alyp barýan adamlaryň käbiri barada kelamagy Mälik ajdar pehlwanyň ömür beýany baradaky ýazgynyň ýygyny goşmak makul bildik. Öňkü saýudarga din imanymyzy, däpde surumyza giňden ýol açylandan soň Mälik ajdar pehlwanyň daşynyň mähelleti has artdy. 1991-nji ýylda bir ýerde Mälik ajdar pehlwanyň ruhuny sadaka beriljekdi barada Türkmenistanyň ähli ýerine habar ýaýrady. Şol gün ziyarethana Gonam Suruň häzirki telenzam beriji müjewiri Amanygelli Gurbanoğlu hem öz ýoldaşlary bilen Aşgabatdan duşuga ilkinji gedek gelýär. Gen ýagdy. Ähli adamı ýöňden tanyşýar bolupdyr. Birdenim şo ýerde Amanygelliň batyl gözüniň asylyny giýjek göründüýüşi ýadyna düşdi. Şo wagtlar 14 ýaşyndaky ýetkinjekdi. Bir geze o jigidi baby bilen ýatyrka düýüş görýär. Düýüşinde bir ak eşikli, ak sakally ýaşul adam onu arkadynda alyp uçýarda bir öwülýe eltip düşürýär. Soňra maňa oglum, ömrüňi şu ýeriň hyzmatyna geçirgen, bagyt tapardyň diýip, ýene alyp gaýdan ýerine getirip düşürüp gözünden gaýyp bolýar. Bu waka ýadyna düşüp, ol töwrüni täzeden göz aýlaýar göli, hut şo düýüşüne baran ýerine gelenini bilýär. Sebäbi oňa ähli zat tanyş bolupdyr. O mundan öň Mälik ajdar pehlwanyň ziyarethananyň bardygyny eşitdi. Onuň duşokdadygyny bilmeýärdi. Tadaka müňlerçe adam ýygnanyp şol gün Mälik ajdar pehlwanyň ruhuny enseme jan öldürdi. Udoklugynyň dowamyna telim gedek aýet töwür edilip ýylgaldyrdy. Ýyl günüň bir beýik yntyhany goýan belin sarpadyny öz gözü bilen gören Amanygelli ýene de şol gece düýüşünde gören ak eşikli, ak sakally ýagşy adatyny gözüňe getirmäge ýöneldi. Şo wagtda onuň gulagyna şu ýere hyzmat etseň ýalkanarsyň, paýt tapardyň. Köşegim diýen sözler täzeden eşdirip gitdi. Bu sözler ony öz erkine goýmaýar. Amanygelli 2 günden duşoga gelip bir ýere ziyaret edip, o we ýaşullary maslahaty çagyrýar. Eger tutumuny oňlap ýer görkezseler, Mälik ajdar pehlwany mesjid, mehmanhana we beýleki derur bolan gurulşyklary amala aşyrmagy ýerşekdigini Amanygelli olara aýdýar. O adamlar ýüşüp gelip oňa Gonam Suruň günertä gün mataryny ýer görkezýärler. Amanygelli bu asyllysyň başyny mesjid saldyrmakdan başlamak makul bilýär. O ýörüýte Hyýbo şäherine gidip Sadulla Mätkerim diýen ustad hünärmend alyp gelýär. Ene şeýdibem bu asylly işleriň başlanypdy. Kitabyň soňy.